On dokuzynjy jelese Porsyça Pasuh bölüminden sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, bir gije hem Rabbim Allah Tebarek ve Teala'dan tawfik diläp, dua edip Geldim sorag-jogap bölüme. Bir ulakan isleg ki bir kum bäri ýüregimi alyp ýan şony men size aýdaýyn. Şon porseş-pasoh sorag-jogap bölümi bilen nagadar musulman doganlarymyz türkmen il arasynda biz bilen täze tanyş bolagly. Osam adamçylyk dady. Beni Adem bigam nabaşad, eger başad Beni Adem nabaşad. Hiç bir adamy ýok ki şonda barahyn bir kynçylyk bolmasyn, narahaty bolmasyn we kemçilik bolmasyn. Ondan şu taýda musulman doganlarym, ýagny men Nowi Mufti Merdani sahabymyz tarapyndan biz sizden haýyşymyz şu ki siz bize habardar boluň. Nämä habardar bolmaly? Akyl akyldan sowaşyk. Edep edepden sowaşyk. Düşüm düşümden sowaşyk. Parh etýär ýagny. Biz ahun molla bolanymyz bilen hemme zat görseň şo wagtda kellämde gelip duranak. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem pygambar bolup amdan am adam maslahat berenine kabul edipdir. Ozam aýtjak bolýanym şi porseş pasoh sorag jogap bölüminde bolsun ýa başgaki berilýän gürrüňlerde bolsun her wagt her zaman haýsy bir zat ýalňyş diýip düşünseňiz ha şu taýda biz ýalňyşypdyr diýen duýgy size dörese Şony hetmin siz inşallah biziň bize aýtdaň duruň şony. Edep bilen, ehtiram bilen, sylag bilen, hormat bilen Ahun aga şul aýtýaň nä purun bolýa? Ştasy näjre bolýa? Eger wagan pikir etýän bolsaň ki şu aýdylan gürrüň ýalňyşdyr diýip. Otam belli däl, şaýt hem seňki ýalňyş bolsun, we şaýt hem biziňki ýalňyş bolsun ýani. Bu bolýan zat. Oça besa bäzen bir muretler bolýada, amana Edep taýdan bir algyda almaly däl keple bar hamana. Oň bu-da näme bir ýarym sagat 15 dagyga bir sagat däl-de, bolsa 2 sagat, 2 sagat ýarmadan negizde 3 sagada barýan wagtda barmaň. Ozam ýadapdyrsyň, zat edipdirsiň, görseň marahym bir ýerde ki bir Azeri edebiýaty türkmen hobby laýwlary zenan oglan uşak bolup gözleýärler, är heleý bolup gözleýärler. Ene ogul, ogul ene, gyz bolup gözleýärler, birsi mesaili şer'i ki şu ortada soralýar. Awala siz haýyş ediň mesaili hususyňyzy gelip şu taýda soramaň. Birsi mesaili bolýar-da, mesaili hususy diýýänim birsi mesaili bolýar ki şony gabatdan soramaly. Ýekelikde soramaklyk gowşany. Hop birini ýekelikde soramapdyr, eger biziň tarapymyzdan bir ýalňyşlyk bolsa sizden biziň islegimiz şu ki siz bizi maaf ediň we Süýjülik bilen ýagny bizi rahnamaýy ediň. Ahun aga ştada sen şu lebzi agzyňa alsaň gawy dämi? Şu forma edip aýtsaň gawy dämi? Akyl akyldan sowaşyk musulman doganlar. Onuň derkol ýagny biz şu wagt oda gije näme hem şu wagt saat sekizden geçip barýar. Men ýapýaç hökümetden geldim. Ýadap geldim. Emma hiç kime minnetim ýok. Meň wezipem şi. Şol biz ulamalaň boýnuna islah etmeklik farz. Biz ulamalaň boýnuna islah etmeklik farz. Ýöne siz musulman doganlarymyzyň hem boýnuna çe ulamaly bolsun, çe garaşly bolsun, siziň-de boýnuňyza islah etmeklik farz. Bidäki farz biziň boýnumyza düşen bolsun şo. Hom şo taýdan ýagny şi gürrüň başynda islegim şi ki siz bize-de habardar boluň. Haýsy bir ýerde eger wagan esas etýän bolsaňyz ki biz ýalňyşypdyrys ýa haýsy bir ýerde biz ýalňyşypdyrys, şony süýjülik bilen, gowulyk bilen, edep-ehtiram bilen biziň özümize telefon bilen ýa hulasa komment bilen ýa her bir suratda eger maslahat berseňiz, şony tezekkur beriň, belki biz ýalňyşypdyrys, inşallah şony hetmin islah ederis we belki siz ýalňyşýandyrsyňyz biz ony ber mebnaýy Kuran we sünnet mezhebi Henefi inşallah biz size açyklap bereris. Biziň Biz kim-de bolsak, biz Hezreti Omar razyýallahu anhunyň makamynda däl. Hezreti Omar razyýallahu anhu şo makam bilen, şo dereje bilen. Hezreti Muaz ibn Jebel razyýallahu anhu we Hezreti Ebu Ubeýde ibn Jerrah razyýallahu anhu tabşyrypdyr şu. Näme tabşyrypdyr? Bize maňa habardarak bol diýipdir. Maňa habardar boluň, haýsy bir ýerde men ýalňyşsam maňa habardar boluň diýipdir. Onsoň şo daýy musulman doganym men siziň hemmejegiňden islegim şi biz ýani men ben ol bir ahuny dä ýa mufti Merdani ol bir ahuny dä we nagadar ulamalar ol bir ahunlary dä biz Ki bize kep aýdyp bolmasyn, bizden intigat edip bolmasyn, bize pişnahat berip bolmasyn, bize zat diýip bolmasyn. Agajan, ýok agajan, men şo aňyrdan biri gelende, çe men, çe sen, bizde şi ehsas döremeli. Ahun aga, bir aýtjak gürrüňim bar. Agaý polany, bir aýtjak gürrüňim bar. Şu şeý diýende, ýüregiňden şuny düwmeli, hä, men bir ýerde ýalňyşan bolmaly, şi maňa tezekgür berjek bolýa, şi maňa nesihat berjek bolýa. Ony şuny tüýjük bilen kabul etmeli. Maňa şägirt bolup berelle şu zatlar meň zendigimde görýändirler ýaly. Maňa şägirt bolup berel men ýani gürläp aýdamak bu zatlary. Çyndan şu ahlak şu ýani düşündirip bilýärmi? Şu ahlak da şu ki biziň de boýnumyzda siziň de boýnuňyzda. Inşallah şu taýdan inşallah şu gawulygy bizden dälik etmäň. Haýsy bir muratda bizde eger ýalňyşlyk görýän bolsaňyz şony hetmin inşallah Tezekgür beriň inşallah taala biz tertibe eser bereris aýtýanyňyz dogry bolsa hetmin şonuň dogrulanmasyny alada ederis. Bir zatda aýdaýynda gül tapki tikensiz bolsun. Gül tapki harsyz bolsun. Haýsy bir gülüň umumy suratynda haýsy bir gülüň tikeni bolmasa dogry ysy ýok şoň. Gülüň aňyr başy gawsy-da Gül Muhammedi, Muhammet aleyhisselamyň ady şu Gül Muhammedi. Hemmesinde nebisem men şoň tikenini awlykda gördüm dogrusy. Dürten ýerinde bar ahym eýni balarda çokan ýalak hawa awusyňa asyl el çekenak adamdan. Gül ýok ki tikensiz bolsun. Onda biz hem her näce bizde gawulykda hem bolan bile musulman doganlar bizde kemçiliksiz bolmarys. Hawa hulasa siz başardygyňyzdan maaf ediň we Mähir-muhabbet bilen, tüýjülik bilen haýsy bir ýerdeki esas etýän bolsa biz ýalňyşypdyrys ýa haýsy bir zady biz başga bir suratynda eger behsi era etsek gowrak boljak ýa başga formrak alfaz bilen istifade etsek şoň gowrak boljak hetmi inşallah şu zatlary derik etmäň inşallah. Baraýly indi sorag bölümimize. Nowa görä başardygyma görä men başdan şol nowa gelip durýarlar bada. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Hany oglan gowmy? Elhamdülillah gowmy ahun? Elhamdülillah. Sagmaň Gurgun gurgun. Sen garaw işiň bar. Bir sorag, bir soragym bar. Elhamdülillah biz musulman. Şi Yslam dini biziň aýallarymyza, gyzlarymyza, bajylarymyza, enelerimize nähili hijaply bolmagy, nähili bürünmegi buýurýar, destur berýär. Ondan soňra-da şolaň daryň-direň könegine könek geýmegi rugsat berýärmi? Ýüzüni açyp gezmegi, ondan soňra-da namähremlerine gürlemek, gürleşmeklerine rugsat berýärmi? Hawa, musulman doganymyzyň soragy hijabyň üstüne. Hijaby yslamy, hijaby Kurany, hijaby ki Rabbimiz Allah teberek we taala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize buýrupdyr, şo nähili bolmaly? Hijap dikkat musulman doganlar, hijap näçe kysm? Bir ba hijaby hane. Bir ba hijaby seda, sesiň seda, sesiň hijaby. Bir ba hijaby beden. Bir ba hijaby surat, ýüzüň hijaby. Muhtelif hijaplar bar. Hijaby hane diýerler näme? Hijaby hane diýerleri, ýani öýüň hijaby. Ýani biziň öýümiz, diwarymyz, içer ýaşaýan ýagdaý maşgalalarymyz bir suratynda diwary bolmaly, bir suratynda gamyş bolmaly, bir suratynda gorag bolmaly. Ki meniň zenanam, meniň gelnim, meniň gyzym, meniň namysym namähreme. Ol bir adamlar ki, meň öýüme, meň namysyma gudaçylyk edip başarýarlar. Şolary belkul görünmesin. Belki görünmeli hijab hana diýerler. Muňa öýüň hijaby. Ondan öýüň hijabynyň içinde-de seda, sesiň hijaby bar. O sesiň hijaby näme? O ýakyn-ýakyn aýaty Kuran aýdýar. Wa karna fi buýutikunna Rabbim Allah tebarek we taala Pygamber Hudaýsan zenanlara näme diýýär? Öz öýleriňizde karar tapyň, we la tabarrajna tabarrujal jahiliýetil ula. Bak, gabla islam ýalak. Musulmançylykdan öwünçä bazarlarda yklap ýörerlemişdik, köçelerde yklap ýörerlemişdik, her her gaçyş barasyn bazarda gidip gelerlemişdik. Bu hökmi Kuran Rabbim Allah tebarek we taala Sure-i Nur ýa Sure-i Ahzabda näme diýýär? Wa karna fi buýutikun. Ey zenanalar, öz öýleriňizde karar tapyň. Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliýetil ula. Gabl islam ýaly bazarlarda bir şey yklap bermäň. Ýagny bidune zaruret, enesini görmeden jeň gitjek bolsa, atasyny görmeden jeň gitjek bolsa, haýsy bir toýa görünmeli bolsa, haýsy bir şerigat boýunça soran bir görünmeli ýasy bar bolsa, şoňa meňzeş bir datga, hyzabat ýene bir zady bolsa, dükder bir zady bolsa, hem saýasynda bir salama barjak bolsa, bir ýaman öýe getirmän, öýde barasyn, getirmäne barasyn, çörek ýogy bolsa, şon ýalak bir bazara haryt etmese, başa getirip biljek bolmasa, şon ýalak bir zeruratda bolmasa, Awal başdan hijap şi ki zenanalarymyz öýde bolmaly. Oşa Allah teberek we taalaň zenanalary ýaratmaklygyny özi bir goýan zat şi. Hatda şu wagt tejribeten sabyt zat. Ol bir zenanalar ki gewreli bolýarlar. Ozal şolaň gewresinde oglan galsa, şu zenana doly daşary çykar gelýär. Emma haýsy bir zenanaňky gewresinde gyz galsa, şu zenany öýde çykyp-da, öýde bolup-da daşary çykasy gelenok diýýär. Bu bolýar hejaby hana, öýüň hejaby. Ikilenji hejap näme? Hejaby seda diýýär. Sesiň hejaby bar. 22-nji paraň baş şagaryny oky. Rabbim Allah tebarek we taala ýa nisa'an nebi lestunne ke ahadin minen nisa in ittaqaytunna fela taqda'na bil qawl. Eger siz Allahdan gorkýan bolsaňyz, perhizkar bolsaňyz, çyn takwa bolsaňyz, fela taqda'na bil qawl namährem bilen kepleşende haýsy bir erkek adamyň sen aýallygyna nikasy düşýän bolsa, şo seni toý edip alyp bilýän bolsa, Has şu wagt bolsun, has geljekde bolsun fark etmeýär. Şonuň bäzende bolýar-da, hamana bir diýär-de, falanyň diýär, e, dostumyň diýär, zenanasyny diýär, men alyp başarmaýan diýär-de. Şon o mährem bolýar. Ýok, özre däl. Şu wagt sen dostuň adam saýylsa, sen alyp başarýar. Haýsy bir zenany ki, öýde ýaşap ketýär, gapydan aňyrdan bir adam gelýär, namährem adam gelýär, ol bir adam ki, sen aýallygyny nikada bolup başarýar, her wagtda bolsa, Şo bilen kepleşmeli bolanda Allah tebarek we taala Rabbimiz näme diýýär? Fela taqda'ne bil qawl diýýär. Kuranda 22-nji paraň başda oky, ikinji aýatynda bardyr. Ey, ey imanly zenanlar, başdaki erkekler bilen namährem bilen kepleşme bolsaňyz, fela taqda'ne bil qawl. Mulaýym kepleşme. Süýji dil, geliber falan ýok, bijire kepleşmeli däl. Kepleseň näme bolar? Feýetme'allezi fi kalbihi marad. Ol erkek adam iki ýüreginde mezizçilik bar, ol diýer seni aýallygyndan tämäkin bolar. Senden hantama bolar. Näme, hä, muny özüň ýakynlatsaň boljak, falan boljak, falan boljak diýip diýer. Hudaý Tagalaň aýdan gürrüňi meň aýdan gürrüňim däl. Onsoň şo taýdan Ýüreginde kim meliçilik bar, kim meliçilik ýok, ony Hudaý Tagala bilýär. Onçan hiç bilinmeýän zat, her bir namährem bilen biziň aýal-oglanymyz her wagt, her zamanda öz öýünde ýaşap ýa gapydan biri gelýär, telefon bilen jogap bermeli bolýar, iPhone bilen jogap bermeli bolýar. Ýa beraber zarurat gitmeli bolýar, bazyny haryt etmeli bolýar, adamsy ýok, getirer çörek adamsy ýok, getirjek zat adamsy ýok. Şon ýalakly namährem bilen çe öz haýatyň içinde, o gapyň aňyrsynda Ýa haýsy birden kepleşjek bolsaň, başçaki namährem kepleşjek bolanda mulaýym kepleşmeli. Zenanaň sesinde Allah Taala mulaýymlyk goýupdyr. Näme kepleşmeli onda? Eýni ene öz ogluna gaharlanýar ahyn. Ene oglan bilen höýt diýip dur ahyn. Şon ýalak, o bolmaýar näle sen bolsa eliň şeýle agzyňy önüne goýýar. Şu bolmady kepleşmeli. Bolmasa ýaşmagy dolamaly. Başga erkek adamlar bilen zenanalarymyz bu hökmi Kuran mulaýym kepleşmeklige haky ýok. Bu boldy näme? Hejabe hane, hejabe hanaň içinde-de, daşarda-da kepleşmeli bolsak, bena bir zaruret hejabe seda, sesiňi gorymaklyk gerek. Ondan soňram näme? Ondan soňram bolýar hejabe daşa çykma bolýar näme? Şurada hejabe beden bar. Bedeni zenanalarymyzyň awadallyklaryny nälekem öwünden gapdaldan hulasa dursun. Allah tebarek we taala Rabbim şuny ejaza bermäpdir barahym, näme etmeklige, hak etmeklige. Suratyny oňa muňa aşkar etmeklige. Ýeri biziň zenanlarymyz daşary çykanda bir puşeşde bolmaly, ki şola ýörüýende beýik çökekdigi belli bolmasyn. Indi hop ýel urýar belli etýär, o ýene bir zat etýär, illa ma zahara minha. Emma ol aýtýar, zahyr bolsa diýär Hudaý Taala, ol zahyr bolan zadyň aýby ýok. Emma sen aýallygyň Haýsy bir suratyndan puşeş geýipde, özüň göwsüň zahyr etseň, özüň ýan gapdalyň oňa-muňa belli bolsa, seniň şu dahyl çykmaklygyň özi, şu durşunyň özi günäkärçilik şonda. Nirde aýtýar Hudaý tebarek we taala? Muhtelif aýat we hadys gelipdir. Ýedi däne aýa bar Kuranda, ýedi däne aýa bar Kuranda mahsus hijabyň hakynda we 70 hadys getiripdir ulamalar hijabyň hakynda musulman doganlar. Ondan şöyle aýdan Kuranda Rabbim Allah tebarek we taala zenanalara şu forma aýtýar ki, eger elfazy aýaty Kuran ýadyma düşse birleşse, Hawa, Ve izâ Sure Nurda Rabbim Allah Teala näme näme diýýär? Ve la yadribne bi arjulihinne liyu'leme ma yukhfine min zinetihin. Biziň zenanalar şo zamanda zaman jahiliýetde gablel islam şu wagtda ba o näme? Tak-tak köwüş geýýärlemişdi. Aýajyklaryna, ýa takta köwüş aýajyklaryna düwme bar, çyk ýagmyşdym. Zaman jahiliýetde pygamber wagtynda ondan öňçe aýaklaryna düwme barmyşdyk. Hudaý tebarek we Rabbim Kuranda hökm edipdir ke siz eý zenanlar we la yadribne bi arjulihinne ýörýeňizde aýaklaryňyzy şeýle urup urup ýörimäň ki şuň sesi namähremlere eşidilmän diýipdir. Wagty ki Rabbim Allah tebarek we taala şuny we men aýat-y kerimde Tefsir Maryl Kuranda jeldi 9-njy jildinde 11 jildinde Ahkamul Kuranda Mufti Mehmet Şefi Osman rahmetullahi aleyh ýaňky Allama Haskefi rahmetullahi aleyhden ýok Allah Haskefiden däl. Garny Haftymyň ulamalaryndan. Şondan nagl etýär. Wagty Rabbim Allah tebarek we taala bir zenana ejaze bermäpdir diýýär. Ki şu öz aýak düwmeleriň sesini eşitdirmeklige oňa muňa şuny haram edipdir diýýär Hudaý Taala. Ne yaparyn Hudaý Taala bir zenana gelip ejaze berer diýýär. Söz awadanlygy ki ýüzi bolsun, awadanlygy ki bara hem bedeniniň awadanlygy bolsun. Şuny başyky namähreme kökelmekdir musulman dogan. Şu belkul haram zat. Pygamberimiz sallallahu aýtýar, näme diýýär? Ki sinfani min ummeti min iki jemaat we ummatymda şony göremek. Bir erkeklerden bir zenanlardan şular jennete girmez. Jennete jennet jennetiň ýygy şu bir hoşbuýluk bar diýe jennetde 500 ýyllyk ýerden gelýär diýe şu jennetiň ýygy şu zenanalaryň 500 ýyllyk ýerden de ýygy diýipdir burny da kakma diýipdir. Ne yapar zenan ýa Resulullah? Nisaun zenany ke kasiyatun diýe. Könekli, aryýatun diýýär, ýalaňaç, mumilatun diýýär, erkeklere meýil etýär, mailatun, özleri erkeklere meýil etýär diýýär musulmanlar. Könegi bar, ýalaňaç näzire, könegi bar, daşyndan ýukajyk belli bolup dur. Könegi bar, galyň, bedeni belli bolup dur. Pygamberden şo zenanlara diýipdir, Keşöle jennete jennet jennetiň ysyny görme. O näme diýip? Şoň keşi zenanlara jama fesady çekýär. Şu zenanalary keşwat şu puşeş bilen gezip ýerler şu ýylmaş bilen gezip ýerler ki şolaň awadanlyklary ýüzünden göwsünden ýaňaklaryndan beýle pelen ýörüp barýarka erkek adamlar tährik etýär erkek adamlaryň şehwet dermany galdyrýar şo zenanlara jamaada zenan am bolmakdan sebäp bolýar belki şo zenanalar bilen Zynaýy çeşm bolýar. Gözüň zynasy bolýar. Gözüň zynasy näme? Pygamber Elle aýnu tezni. Göz zyna etýär diýýär. Oşa zenanlar eke suratynda gelip-de öz bedenini oňa kök edip-de başga erkek adamlar şoň gözüni tikdirýär. Şo zenanala başga erkekleriň şolar bilen zynaýy çeşm, gözi bilen zyna etmekine sebäp bolýar. Otam şo taýdan bi zenaýy başda puşeş ýani hejabe beden gerek bize. Ki zenalaryň bir puşeşi gerek, oňa näme diýerler? Gadym türkmen çäşew diýipdir şoňa. Çabyt diýen musulman dogan. Men öz dogran enemden eşitdim, kellämizden, kelleden gelýän zat o. Sen köne her näçe giň tikin aga, bedenine ýapyşýan zat o. Kelläňden geýme ta topuňa çenli belkul bedenden juda bolýar. Ştadan şeýle juda bolýar, yzdan juda bolýar. Ärebi çadyr geý, özüň näme forma terrahiý etseňiz, näme forma düzseň düz, biziň namyslamyz şo form puşeş bilen gezmeli. Musulman dogan, özüňe basa görä agada. Sen şu wagt şi türkmeniň maşyny şo geýip ýärler-a, şony sen göreňde musulman dogan nagadar bizi tährik etýär. Nagadar bizi şehwetlerimiz bar hem şoň hakynda özüne jelp etýär. He? O bizi öz namysymyz hakynda şuň hakynda musulman namys etmek gerek ýani. Şuny dogrulamak gerek musulman dogan. Ozan bu boldy hijabe näme beden beden görünmeli beden belli bolmaly. Ozan bir bir zenana bir bek barýar namährem ýok onda hiç kim ýok. Ýa daşdan görýän geçen daşdan görýän bedeni belli bolmaly barýar çadyr bar indi. Emma öwne erkek adam bolsa ýüzüni namähreme kökezmeli. Serahaten Reddül Muhtarda gelýär. Hanefi mezhebiň kitaby serahaten gelýär. Biziň türkmen il aramyzda iki meseläni ýalňyşypdyrlar. Bir hijap bar, bir awrat bar. Ýüz awrat däl kim diýýär-de. Biz awrat diýemizok. Awrat namazyňky. Awratyň sen namaza baraşyň goşaryndan bäri tegelek ýüzünden aňyrsy görünmeli-dä, topugyndan etegi bara görneniniň aýby ýok, bilýäňmi? Oňa diýerler näme, ol awratyň gürrüňi, ol namazyň gürrüňi. Hejap diýen meseleleri külle mundan jüdägener mesele, hot daşary çykanda bir ýagdaýlar tapylýar. Şo-da Allama Şami rahmetullahi aleý Hawa, serahatan Reddül Muhtarda Şunma Rahym serahatan aýdypdyr. Allama Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý Marif Kur'an 9-njy jildinde, 11-nji jildinde Ahkamul Kur'anda, Allama Jessas rahmetullahi aleý 700-nji garyndaky ýazylan kitapda şondan serahatan getirýär, Wal mer'atu ma'muratun Zenana emredilipdir şoňa, bi-sitri weçiha, ýüzüni örtmeklige, anil ejnebiyyin, namähremlerden, lä liennehu awratun, biz-de awrat diýip awradama, awrat diýip aýdamda, bel li hawfil fitne diýe, fitne bar diýe. Fitne diýerler näme? Başga adamlary özüne meýil etdirýär. Başga adamlara meýil etdirýär. Pygamber näme diýýär bilýäňmi? Ma terektu fitneten eşeddu ala rijali minen nisa diýýär. Fitne diýerler näme? Pygamber özi aýtdy fitnäni. Men ummatymda diýýär, iň ulakan fitne meň ummatymda zenanlara diýdi. Pek zenana eke şu wagt bedune zaruret daşy çykýar. Zenana eke ýüzüni açyk gezýär. Zenana eke ýörüp barýar, öz beden zadyny belli etýär. Bu hukmy Kuran, sünnet, Resulullah aleyhisselam we bu hukmy mezhebi Hanefi musulman dogan açyk aýdaýyn, wajyp terk edip gezip ýärler we wajyp terk etmeklik haram musulman dogan. Gadym türkmen ýaşmak, gadym ulamala, Buharadan gelen ulamala, şolaň zenanlaryň ýaşmagy bardy. Şolaň zenanlaryň oýkan örtügi bardy. Näme boldy? Bara-bara ýitip gitdi. Bilýänler amal etmediler, bilýänler öz oglan-uşaklaryna amal etdirip bilmediler. Bara-bara ýitip gitdi musulman dogan. Bu günki gün aýdaňda bar ahim, ýadyňa salaňda hä hawa aýtýaňa dogry, şu gadym zaman şeýledi ha diýerler. Hudaýa şükür şo bir aýdyp dur. Ýene 20 ýyldan aýdylsa bar, o da ýatdan çykar. Ýöne nowada hejaba hana, öýüň hejabynda hiç kime görünmeli däl. Eger ehýanan bir naňyrdan namährem adam iPhone-dan, telefondan ýa gapy ýanyndan gelse, oňa görünmejek, ýa dükanda beýle şeýle çörekhanda bir namährem gepleşme bolsa, sesini ýok ýylladyp, haýsy bir suratynda namährem bilen işini aýtjak kebini aýdyp-da, şo suratynda işini bitirip gaýdar. Daşary çykma bolsa, haýsy bir zaruret gerekli öz bedeniniň beýik çökekligini bilkul erkek adamlara belli etmeli däl. Hasdan has awdallygy-da nirde zenanyň? Hasdan has zenanyň awdallygy ýüzünde. Sen şo bir jawan oglan öýlenmeli bolsa, şoňa äkiz köketse-le, bokurdagyndan etegini. Şundan-da etek kökezýär zenana hemme zady elde nämeçilik. Jawan oglana kökezse-le şuny aljakmy? Gardaş, kim bi? Ine hem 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 görüp dur ki hem mynasyp başarlarda diýdi. Ýok gardaş, ýüzüň görme salyp başarma. Emma bir jawan oglan sen maňa alla, zenanaň mana eli feleç bolsun, aýagy paýtyk bolsun belany üstüne şeýle dälmi? Fakat ýüzüni köket. Şu ýüz bilen intihap edilýär. Iň owadanlygy zenananyň nirde? Ýüz musulman dogan. Osam sen gelip şu sada barasy şu başdaky bedeniniň beýik çökekligini örtüp-de, muň gelip ýüzüni açyk goýmak musulman dogan. Bu bir ulakan bir jurm, bu bir ulakan ýalňyşlyk. Şu taýdan bar, bi hijab kamyl dogry däl, ýani bu hukmy fykh hanefi zenanalaryň boýnuna wajyp, ýüzüni barasyn örtmek. Bu men zenanlara söz berýän özi. Şu kerem serem urýar, bir zat etýär, ýüzüne odalyjak bolýarlar. Allah bilen kasam, tejribe edildi, tejribe edildi. Allanyň hukmunda nur bar. Şu sakgal goýanda bar. Bir adam sakgal goýsun, soň sakgalyny syýyrsyn. Sen şoň bir ýüzi gözüni gör. Bir zat göçýär şoň ýüzi gözünden. Näme göçüpdir? Nur göçüpdir musulman dogan. Siz aýallar oglanlaryň ýüzi gözüni awdalajak bolsaňyz bar, namähreme ýüzüňi kökermäň. Birçe güni şu ýüzüňi örtdegez. Diňe iki gözüň öňünde-de perde et, iki gözüň-de görünmesin. Has bolmajak bolsa birje gözüň görünsün. Bir gözüň ýoluň arasyny görmeklige ejaza bar. Sen şu formatda gör, eger seň ýüzüň nurany bolmasa, eger seň ýüzüň manasy owadan bolmasa musulman. Onuň üçin aýdan şu hejaplary raýat etmeklik gerek ýaly. Onda meň aýtýan gürrüňde 53-nji aýat Sure-i Ahzab bardy oky. 53-nji aýat Sure-i Ahzab Rabbim Allah tebarek we taala Pygamberiň zenanlaryna we izâ seeltumuhunne metâ'an Pygamberiň zenanlaryna Pygamberimize Hudaý Teala Kuranda pygamber höýleri diýipdir-de. Pygamber höýleri weliýe, setdese jenneti, kasam içýän men. Sahabalar ki pygamberiň ýanyna ýar bolupdyr, muhtaç gelipdirler, iman bilen gitipdirler, setdese jenneti men kasam içýän şoňa. Iki tarap jenneti bolan adamlara Rabbim Allah Teala näme diýipdi? We izâ seeltum Meta'a, Eý pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenalaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň. Şo gün hökmi inýär, perde. Perde. Şonda pygamber perde çekýär orta, ta kyýamat çenli musulman dogan hökümçi. Be hiç onwan hele erkek gaçmana ejaza ýok. Toýda bolsun, ýasa bir wagtda bir öz barmaly adamlar barmaly bolsun, öz baja ýene bir zatma oturyşmaly bolsun, şu musulman dogan şu zatlar yslamyň hokmy, diniň hokmy bizi gorymadan çürim, biziň namysymyz gorymadan çürim, biziň adabymyz gorymadan çürim. Ha, gelejekde saňa iň kölekan namähremiň biri musulman dogan. We 59-njy aýat bardy sureýe Ahzab bardy oky, Ýa eýýuhan nebi eý pygamber, mahsus şu aýat 104-den üçin inipdir. Şu aýatyň hakynda men tefsir gözläp ýadadym dogrusy. Şu aýat mahsus ýüzertmäň hakynda inipdir. Ýa eýýuhan nebi eý pygamber, kul li azwajike onça zenanlaryňa aýt, we benatike gyzlaryňa aýt, we nisail mu'minin imanly adamyň zenanlaryna näme aýtmaly? Näme aýtmaly? Eý yudnina aleyhinne min jalabibihin öz çadyrlary bilen ýüzlerini örtsünler diýýär. Sallatly etek diýipdir, diňe bir göz görmän ejaz etdi Hudaý tebarek taala. Onsoň şu taýdan çadyr, hokmy çadyr Kuranda çadyr geýmeli diýen gürrüň ýok. Çünki owaldan barmyşdyk bilýäňmi? Yslamdan öňçe çadyr barmyşdyk, Pygamber öz wagtynda bar çadyr barmyşdyk, çadyr sahabanyň zenany barmyşdyk, ýüzleri açyk gelip berlemişdik olara. Bu günki biz çadyrymy elden beregli, çadyr geýmelimi geýmeli dämi, çadyry ärebi geýmelimi geýmeli dämi, şu çäşewi geýmelimi geýmeli dämi, başatar geýmelimi geýmeli dämi, soň gürrüň ýok gürrüň. Set derset geýmeli. Kuran hokmy gelipdir, ara perde gelmeli, Kuran hokm edipdir, zenanlar ýüzüni örtmeli musulman dogan. Onsoň şo däne aýal doganlar. Gyzy musulman doganlar. Hemet edeli, bilmeýämişdik. Wallahi biz de ol bilmeýärdik dogry. Biz de bilmeýärdik, o dogry tefsire gitdik. Günäň kimi Hudaý aýtmady, biz de bilmeýärdik. Ha, soran gördük, o Kuran aýtdy Hudaý, bu näme diýipdir. Allah da Kuran aýtdyr, Kuran aýtdyr o. Onuň şu taýdan size zatlar inşallah boýun almaklyk gerek, bilýäňmi? Aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek. Ohm, hak gurma da, başga ol kontaktlaryny aýdan bilýäňmi? Ony men bilmeýän aýtýan. Özlerinden soraň. Ne aýtmaýan? Men aýtýan kepim Kur'ana ters bolsa, hadise ters bolsa, Hanefi mezhebe ters bolsa, getirdiler kökedili men tola. Jawazun nazar diýip bäzi fikirleri kitaplar şon şon ýalňyşyp durdy. Jawazun nazar aýry bir gürrüň. Sen gözlemekden gözlemekligiň bir ejada bar, ol aýry gürrüň. Emma ol ýüz örtmeklik, şopormana hijap etmek musulman dogan bi Hudaý Taala hokmy şu zatlar inşallah eger etsek hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Hop. Pälwan Allah Taala razy bolsun. Sen wagt bermeli boldy, çünki möhüm mesele soradyň, bunu açyklama boldy. Sag bol, eliň Allah ýalan. Ýazgy soraglara baraýly. Bir aýal doganymyz sorapdyr ki, Hudaý saklasyn, bir adam öz zenanasyny kän urýar diýýär, Hudaý saklasyn. Aslan dogry däl. Bu-da zenanaň diýenini etmese, Bäş ýol bar. Awal başdan aýdyp diýmeli. Özüň aýdyp diý. Özüň aýdyp bilmeýäňmi? Aýdyp bilýäne aýtdyr. Diýip bilýäne diýdir. Ulamalaň kitabyny okyp, ulamalaň nawarlaryna gulak asdyr. Dini jeleselere et. Başdaky bir zenanaň, başdaky bir dostuň zenasy dindar bolsa, öňçe dostuň bilen gürrüň edip, men zenanam etjekdir, etjekdirin, şu zady hany gürrüň etsin, şoňa aýtdyrmaklyk gerek. Wellati tahafuna nuşuzahunna fa'izuhun Allah tebarek we taala ol zenany ki gorkýaňyz şolaň siziň diýen etmesizlikden diýýär, fa'izuhunna awwal näme etmeli? Awwal Hudaý taala fa'izuhun nesihat bermeli diýipdir. Ýaňky suratlarda. Nesihata oň gulak asaňak, gulak asmaýar, bir gün, iki gün, bir aý, iki aý, o gidip ýatyr, gulak asaňak. Şol gyk-çyk. Allah tebarek we ikilenji murad näme? Wehjuruhunne fil medaji diýýär Kuranda. Düşegiňi aýra salmaly diýip. Diýenimi etmeýäňmi? Aňrak diýip. Ýüzi gözünden bizardyr. Düşegiňi aýra salmaly, otagyňy aýra etmeli däl. Düşegiňi aýra etýärsiň, hakda aýt, narahatlygyňy belli etmeli. Bu bilen näme bolmasa, bu bilen wadribuhun gurmaklyga ijaza bar. Emma gurmaklyk näme forma? Gurmaklyk emmanyny gögertmeklik hakyň ýok. Bir syýasat. Mine şoheleş dosalar diýen, aýal gurmaly bolsaňyz diýen köpçek bilen gur diýen. Ýumşajyk zat. Boljak işde ýok. Syýahat-da. Şuňa ijaza bar. Şu gadar mundan gonde däl. Bu bilen bolmaýarmy? Bu bilen bolmasa, iki tarapdan şu aýatyň etejigine getirýär Rabbim Allah tebarek we taala. Eger bu-da bolmasa, hakemen min ehlihi we hakemen min ehliha. Heler tarap gitsin öz balasyny, damat gitsin erkek tarap gaýynatasyny aýtsyn, gaýynenesini aýtsyn, oňa doganlaryny aýtsyn, oglanlaryň daýysyny aýtsyn. Bu tarapdan özleriniňki aýtsyn. O zenany gitsin o tarapa özüni gaýtsyn. Oňuşman olar-da iki tarapdan adam gelmeli, oturyşmaly, zat etmeli. In arada islaha, Hudaý tarapyndan Rabbim wada beripdir. Eger şol iki ara düşýärler, ýaraşdyrmaklyk çyn ýüreklerinde bolsa, Allah tebarek Rabbim şolara towfik berjek, ýaraşdyrjak diýýär. Pes onda üçlenji mer, dördünji merhele näme boldy? Dördünji merhele ara adam salmaly. Bäşinji merhele indi haky bolan-ak, bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl şol gyýyk-çyýyk zindigi-dä. Muny küllen darham-marham bolsa dargadypdyr küllen adamyny. Çäräň bolmasa, eýni şerigat suratynda we izâ tallaktumun nisâ fetallikuhunne li'iddetihinne feserrihuhunne serahan jemile gowluk bilen şerigat boýunça biziň oňuşmajagymyz-a belli boldy, ahlagymyza jur gelmeýär, gel indi gowluk bilen aýryşalyň, zulum etmejek, zat etmejek musulman dogan bar ahyr, şu suratynda gowluk bilen bir mähir-muhabbet bilen şerigat boýunça şuňa şerigatyň ejaza beren zady şu. Onam gelip zenanany urmaklyk, Pygamberimiz diýýär-de, nagadar teneke ol erkek adamlar diýki, bu günki gün zenanasyny keniz ýalak urýar diýýär. Soramdy diýýär, ol bilen barypdyr soramdy diýýär, şu suratynda diýýär, öz diýýär, söhbetdeş bolmaklygyna barýar diýýär. Nagadar teneke şu erkek adamlar diýipdir diýýär. Ol olasy däl aga, o enesinden aýrylyp gelipdir, atasyndan aýrylyp gelipdir, doganyndan aýrylyp gelipdir, saçyny senden çem agardypdyr. Şu suratynda bar aga, sen küli zendigini sen ýola goýupdyr. Ol gelipdi mun Hudaý saklasyn gurmaklyk, gurmak bilen adam bolmaz. Mähebbet bilen adam bolar. Sen eger wagan dindarlygyň çyn bolsa, Hudaý diýip beren çyn bolsa, sen zenanaňa ahlak kökez, sen edep kökez, sen ehtiram kökez, sen sözüňde durýanlygyň kökez, sen namaza gaýymlygyň kökez, sen namaz jamatdan gaýym gaýym durun gaýym durýanyň kökez, sen şerigata gaýym durýanyň kökez, sen öz üýtgäniň kökez, sen özüň gawy bolan adamyň kökez, seniň parhy bolan kökez, sen bir adamçylyk kökez şoňa. Osam bolmasa, ýüzden 90 sekizisi zenanalar ýumşak bolýar. Bolýar bir göz agyrýar. Men umuman dost oglanlarym şu zatlary soranda men şolardan bir zat soraýan. Oňuşman ýa beýle şeýle falan diýende men diýen oňa düşeňi aýra salyp gördüňmi? Ony aýra salyp gördüm diýen. Aýra salyp gördüňmi? Aýra salyp gördüm diýen. Oňam ne ýaparyn sagat on bir, on ikide bärsini bakýan, bakana. Şu bakýa diýse boldy şu. Şo zenana kebe gulak asjak. Şo zenanyň senden mähebbeti bar. Şo zenana düzeljekdiginiň alamaty şo. Ýok. Bir hepde, on gün, on bäş, bir aý aňyrsyny bakyp bar ahym, gara günüň bar ahym, gyşyň bar ahym, ýag, ýagmyry, buzy. Olam düzelmez kyn musulman dogan. Ol şu ugurda-da bar ahym o-da. Aýallar ol ýeke şumat zähmet görýärler. Şu zatlary, ýagny şol adamsyna aýdyň, kime kime gulak aşa goş şoňa aýdyň, aýtdyryň, diýdiriň, ki şu zatlar bar, nämesi Hudaý saklasyn malahy, ýaşaýyşlarda aýrylyp gitsin inşallah. Ya Allah. Ussat salam aleyküm. Ve aleyküm selam. Aşim. Selam aleyküm. Armanla kuvvet. Bar diýsen. Gawmy ýazarym. Bilmem müsekil. Ussat, ussat bir adam dünyadan ölmänçe çaga çoğalanda diye mesela bir oğlundan gahary gelýär, sen hatibizar diýer, bilýäňmi? Sana varisini hatibizar edýär. Ve dünyadan gaýdandan soň şu Malumela şu varisa yetişýär mi yetişmeýär mi? Bir, bir, bir sal, muny soň açyklap berersen. Dowumisi bir adam eýinde küçük saklaýar, güjük. Ya pişik saklaýar. Mesela eýin içinde de, jaýyň içinde menzuruma kapyda däl, owaň iyi däl. Bu şäheriň zady. Apartmanda ýaşaýan adamda da güjük saklaýarlar, kiçi. Hem buzun heýlisi hem küçük heýlisi. Ya pişik saklaýar, şoňa meňzeşräk. Ondan hem bir adam ussat hastigariýa barýar. Bet o gyz berilmeýär. Bätfa soň aýry ýere izdiwaç edýär bu. Ondan şondan bir gyz bolýar. Şu gyzy şu äwwelki hastigary özüne, äwwel özüne barypdyr. Bolmandyr. Bet soň şondan gyz bolupdyr, gyzyna barypdyr. Şu höküm alyp bilýärmi, şony alyp bilmeýärmi şu şu adam? Awwalky sorag. Düşündirip bildimmi ussat? Ýa muny düşünmedim, muny soran soraýyn başdan. Meniň hem dursun. Bolýar. Musulman dogan şuny sorapdy, bir ata gelýär öz oglunyň şonuň içinden. birinden narza bolup, bilen ersden mehrum etýär, saňa zat berjekkä diýip goýýar. Aý ölenden soňram, ölenden soňram aýa şoňa şu suratynda miras bermelimi? Hawa, oňa hiç bir gürrüň ýok. Bu ata öz gaharyna bir zat diýge diýipdir. Ölenden soňram ataň mala ygtyýary ýok. Mal şerigatyň ygtyýaryna geçýär. Ulamada şol şerigata görä, hatda şol oglan şoňa berjekkä diýipdir, hetmen şoňa hakyny başga oglanlar ýalak desseňje bermeklik gerek. Ikilenji soraň ýaňy soran soraň. Ikilenji şu şäheriň şäherde ýaşaýan adamlaryň gürrüňi de şu obada küçükä küçük pişik gapyda aýlanyp ýörýär o muşkil ýok diýýär. E, apartmanda ýaşaýar, şäheriň içinde ýaşaýar, küçük saklaýarlar. Heýli pa kuta, heýli pa buzurg, maşynda aýlap ýörýärler o taý bu taýa. Şonuň nämesi hökümi näme? Şoňa şu ýerde namaz düşýärmi, namaz bolmaýarmy? Wede şu sorag edip köplenç adamlar ussat ýok bar şo. Ha, sorag edip durlar it saklamaklyk hakynda, ýa pişik ýa mişik saklamak hakynda. Pişik bilen mişik saklamaklyga ola öýe gireni bilen-de, öýe girip çykany bilen-de, saňa sypyran başyna oturany bilen-de, bula Resul aleýhissalam öz mübarek hadysynda bar, munda hiç bir irat ýok. Belki şolara iýdirýän taamymyzda, oşa suratynda bar ahim şoňa içdirýän suwumyzda bize-de elhamdülillah sogap bar. We jan saglyga-da, zatlyga-da Beter bir pişik-ow, hatda gadym zamanda öýlerde çakmaýan ýylananda saklaýarlarmyşyk diýýär. Şu zatda gaty adam peýdasy bar diýýär. Emma itiň gürrüňi, haýsy bir adam it saklajak bolsa, şo it diňe yslamyň dessuryna görä, haýsy bir adam ogrusyndan gorkýar, ogrudan gorkýar, malyndan gorkýar, mülkünden gorkýar, olara her nähili öz haýatyna bir gorag, Bir nigähban, bir sakçy edip-de barahyn it saklamaklyga şerigat şu gadar şuňa ejaza beripdir. Emma ol hamana başga itleri ki, o gaýaklary gysgajyk bolan porum-porum itleri, ony Hudaý saklasyn gujaklap, ýene bir zat edip, maşyna mindirip, ýanyňa beýle alyp gidip, ýene bir zat edip, bu zatlar äslen dogry däl. Hä, bir gürrüň Sen hamana şikärçi bolsaň, maşynyňa mindirýäň, motoryňa mindirýäň, hol ol aýry gürrüň. Emma ýok, muny oýnak ýalak edip, muny beýle-şeýle göterip, Şu suratynda şeýdip gezmeklik bu şerigat muny aslan dogry diýmeýär bu bir ulakam bir günäkärçilik ýaly. Hop sen iki sorag soradyň. Sen o bir sorag. O birini o birini dairetde soň iberer ne o bir Heýli bir piçide sal özüm. Bolýa şeýda. Bir bende Hudaý maňa sora şeýdi. Heýli memnun. Sana ýakasyn ustadym muhterem. Bolýa bolýa. Allah ýaran. Allah kuwwat bersin. Allah kuwwat bersin sana. Heýli memnun. Teşekkür. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Gawum sagçylykmy? Elhamdülillah Muhammed Resul sahip gawumyň. Hudaýa şükür, elhamdülillah, şükür. Jan garabaz işiň bolar. Hazreti Ýo Mufti sahip men bir bir gije geldim laýbyňyza. Bonwane muhakkygy taryh der beýne ähli sünnet türkmen we ol iki şejere-i nesebi we tarygatlary Asiýaý miýanada jümle hatda Şeýh Osmanyňkynda Şeýh Rezaýyňkynda ki ben özüm şahsen tenzimledim we dobara ihýa etdik bulaň tarygatlaryny Kobrewiýäni ihýa eden We bulardaki Hudaýa şükür Hazreti Emam Haýreddini Mujeddediň dessury bilen etdik. We şu gije şu taýdaki elam edeýin. Hazreti Mowlana Seýýed Haýreddin jany Nagyşbendi Mujeddedi we unwany Halife-i Erşed we Naýyp Hazreti Mufti Hafyz Amanulla Ýolmany mensup etdi we ihtiýary tam berdi ta Porçemeniň tarapyndan we ejazename-i Käze Sahip Heýreddinde bar Ez terefi Allame Bahauddin Şehit Rahmetullahi aleýh şu mebnada şu usulda ber tebgy usuly ulemaýy Dýubend we turugy erbaen ki Hezreti Mufti Sahip şularda ejazasy bar we Nakşbendiýede murid tutunyp we erşad edip bilýär size ursgat berilenini we size haýyr-doga edilenini elam etmäne enşalla Allah Tagala size bi ýolda tawfyk bersinle enşalla bizde ba tamam tawan ýolda size kömek bergujy bolarys we enşalla Allah Tagala siz melen köp dostlary tarygat ýolunda tasawwufy hakkani der pertwe mezheb hanefi we turugy ke zirmejmue tarygat haý purçemen ke hop hemme kişiler tanýarlar. Allah Tagala size towfyk bersin bu ýolda ýol açyp halky türkmene mufid bolmak üçin. Sen naýyp bilýärsiň ne ejazlamaýarsyň. Aziz sahip. Saňa kim ejaza berdi şu gelip şu zady elan et diýip. Hop indi goýun. Aziz sahip. Aziz sahip Haýretdin janyň ejazasy bilen kesize berdi we bize aýtdy. Ýok haýyş etýän. Bi musulman doganymyz Muhammet Resul sahabyň aýdyp duran gürrüňi şaýat ekeni düşünişmedik bolduňyz. Hop inälekem meň ýazan kitabym togsanynjy ýylda ýazyldy. Şoň içinde-de Nagyşbendi Henefi ýazyldy. Men sofçylykda men sofi, muňa hiç bir şek ýok. We Nagyşbendi biz elhamdülillah. Muň bir öz hakyna jüdegende gürrüň berer. Elhamdülillah wel minne ştada şi kümmediň ýanynda Ara Muhammet ahun diýip bir oba bar. Şu taýda bir dýubendi meslek, dýubendi akyda we amel, hawa, kemsiksiz adam bolar elbetde, bir murşid şu taýda şahsy buzurgwary benamy Şah Heýreddin Nakşbendi. Şah diýenleri seýit diýip aýtdygy, hoja diýip aýtdygy olar. Ýa şol bir ahun bir zat diýerler-ä. Ýok-da şol ýaňky şahyň bir mowlewiň manasy. Şah diýdi, umuman şo seýit, hoja diýip aýtdygy. Onuň şol Heýreddin Şahy Nakşbendi ştada elhamdülillah wel minne şol Hudaý Tagalaň bendesine men beýet etdim sopçylyga. We bu kim bi Şah Heýreddin Nakşbendi? Mowlana Muhammet Omar rahmetullahi aleýhiň piri bar, Mowlana Gowus Muhammet rahmetullahi aleýh. Bardy-da ýöne ikisi bar dünýede ýok. Şu Mowlana Gowus Muhammet rahmetullahi aleýh bilen Mowlana Omar Serwer rahmetullahi beýet edipdi. Indi bu Şah Heýreddin kim bolýar? Şah Heýreddin Nakşbendi hafizahullah şol Mowlana Gowus Muhammediň doganynyň ogly şu. Onsoň bi ştada biri bar. Beluçistanda-da ýene bir ulakan murşitleriň biri bar. Muhammet Beşir Şah Nakşbendi. O kim? O-da Mowlana Gowus Muhammediň o bir Muhammet Enwer Şah diýen doganynyň ogly şu. Arada kim bar? Arada Abdyllajan Nagyşbendi bar. Bu Maşatda gadym manasynda türkmen ili şoňa kän köpden köp gol beripdir. Otam Şemsolakjan. He? Şemsolakjan dädesi. Berekella. Otam şu arada biz şi Hudaý Taala Nagyşbendi beýet etdik. Ýöne gawulygy näme bula Hanefi mezhep. Gawulygy bula Dýubendi meslek. Ol bir tertipdedir ki, şu wagt hamana gynansak-da, Hajy Abdyllajan Nagyşbendi şu türkmen ili arasynda sorçuk diýip ýördüpdi, şu iki däne agasy şolaň. Şu ala aga bolup gynansak-da bar ahym, ne agydada, ne amalda gynansak-da Abdyllajan Nagyşbendini täýit etmeýärler. Kitaplary dest bolup durandan, kitaplary üýtgedenden we şoňa meňzeş bar ahym, Halafy Tarigy Nagyşbendi, Halafy Tarigy Mowlana Gosman Rahmetullahi bir tertipde orta salanlygyndan şolar gaty narahat. We Mowlana şi Şah Heýreddin Nakşbendi ki şu kümmediň ýanyna düşen beýet etdik bir geň zat etdi şo maňa dogrusy. Bir geň zat-da. Ony her kim edip biljek däl ýagny. On bir däne ogly bar. Ahun ahuna meňzeş. Şu on bir däne oglunyň içinden hiç gaýsyny öz janyşyny goýmany gelip Hafyz Amanullah sen meň janyşynym diýdi şu. Nämeden üçin beýtýän diýlende men diýmedim ki, Muhammet Resul sala sorapdyr-da. Onda men gorkýan diýipdir, şu biziň-de sogapçylygymyz, biziň-de pirçiligimiz diýipdir, şu ersi bolmasyn, mowrusy bolmasyn meň oglum, ondan oň ogly, şüjre adam dogrusy men şu üçin göremek dogrusy. Ki bir tagsyr bolsun, öz ogul tagsyrlyga goýmasyn. Bir hüjre ýörtýän bolsun, öz üçin goýmasyn. Bir emma 11 däne ogly çyn özi ýaly malahym bir ahun molla içinde bar. Şol on biriň içinden gelipdi bar ahym, bir diýeli günäkäre barmak goýmaklygy. Onşalla ýakyltdy men filmini pahş ederin. Burasa agyr bir ýüki meň sumaklady. Umyt bar biz näme Hudaý towfyk berse sogapçylygyny inşallah şol Hanefi mezhebe görä inşallah alyp giderin. We men şu wagtdan aýtýan size sogapçylyk Allah towfyk men ýörsem Ha, inşallah elden awşaman men aýrar başdan. Beýle bir zat men söýmeýän. Men muňa enkarym ýok bu sünnetde bar. Men bu zatdan hoşum gelmeýär dogrusy. Bir adamyň öňüne mesela Esselamu aleýkum diýip başyňa gelende şoň kerahiýeti bar diýipdirler. Indi bir adamyň eline awşajak bolup eňilip ruku etýän ýalak bolup dogry ýok zat diýip bar zat kitapda. Emma pygamberiň seni şu forum tutup bir başyndan şol awşap awşap bizle tertip bolan. Awwal başdan aýyrjak zadym şudur inşallah. O şoňa meňzeş başdaki Haýsy bir haram sünnet zat eken bolsa, dogrusy şol Nagyşbendi, Afdalu zikr zikrul hafi, behterin zikr zikr hafi, eý şo suratynda şol bar latifi kalbyň üstünde, latifi ruhuň üstünde, syryň üstünde, hafiň üstünde, ahfaň üstünde, şoň üstünde inşallah şo tertipde inşallah ýörder. Hop, bolýar Muhammet Resuljan. Siz doga ediň Allah Taala meni bu ýolda sabit gadam aýlasyn. Bir zatjyk aýtmana wagt ber, bir dega ýanak ýatdan çykdy. Jan. Bi eziz türkmen doganlarymyz bir zada teweçjüh etmeli ki, bi geçen döwletde Afganistanda Rusdan soňra Olakonterin şahsyýeti ki batdy Hazreti Allame Bahautdin şehitdi. Şumat köp ulamaýy Beluçistany görsek, ez jümle Molana Sarbazi, Şu buzurgwarlaň murydypdylar. Şu täze berlen hylafatyň erzişi şu täzeden keze Sahib Heýreddin, ez jümle Bahautdin Şeýde Dursun ýedi däne pirany porçemenden ejazasy bar. Muhammet Enwer şa ýanak, Şa Muhammet Mäsum Weli ýanak we Şa Gowus Muhammet Sahyp ýanak adamlar görüpdir. Lehze-i bigeteş buzurgan Şa Muhammet Sahybyň aýagynyň üstünde oturan adam. Ýedi-sekiz ýaşa barýança Şa Gowsuň ýanynda ulalan adam. We şu ýolda-da aýak atmak Şemselhak jan Abdylla janyň dädesiniň döwründen türkmenleň arasynda başlagyly bir täze zat-da däl. Enşalla bi tarygatyň röwüşinde Imam Rabbani sahyp rahmetullahi aleýhiň ýoly bilen edama bermek sizden biziň-de islegimiz. Enşalla. Enşalla bolar. Elhamdülillah. Siz enşalla kömekçi boluň. Haýsy bir ýerde biz şol Hanefi mezhebiň etigadynda, amalynda, sopçulygynda haýsy bir ýerde biz hakdan ýazsak, siziň-de wezipäňiz bizi mähir-muhabbet bilen, edep-ehtiram bilen irşad edip-de, şu tarygany inşallah dogry ýoldan alyp gitmekdir inşallah. Inşallah mektuplarymyzyň üstünde-de şeriatyň üstünde durmak, mutabaate sünnet we duri ez bid'et şert-ä, ýogsam hylafetiň biziň tarygamyzda erzişi ýok. Boldy inşallah. Boldy şuna towfik edeýin diýdim. Essalamu aleýkum. Boldy we aleýkum esselam. Ahyr etseň etdiň sen. Baraýly ýazgy gysmata. Bir aýal doganymyz ýa erkek doganymyz sened isläpdir zenanalaň nikap gurmaklygynda. Zenanlaryň nikap gurmaklygynda owal aýaty Kuran, 59-njy aýat Sure-i Ahzab bardaň okyň, kime tahsyr gerek bolsa ibereýin. Men tefsirleri gözäp ýadadym. Hemme tefsirlerden 199 şu aýat inenden soňram zenanlar diňe birçe gözüni körkezipdir. Birçe gözüni körkezipdir. Ondan soňram da serahatan Resul aleýhissalamyň galyben Seýi Buharyň hadysy. Pygamber aleyhisselam syrahatan ol bir zenanlar ki haja gitjek bolýarlar, şolara syrahatan aýtýar ki eliňize ellik geýmäň we ýüzüňizi örtmäň diýýär. O näme diýip? O näme örtmeli? Näme üçin nähili edip dur bilýäňmi? Çünki zenanlar umumy ýüzüni örtük gezip bilýärler, mowsum-y hajda zenanlara ýüzüni açyk gezmeklige höküm düşdi. Şuny bilýäňmi? Alfaz hadis şol owadan ýadyma gelmedi. Pygamberden syrahadan näh etýär ol bir zenanlar ki haja gitjek bolanlarynda ellerine geldi ellik geýmesinler şu deskeş ýerlem çykdy we ýüzlerini de örtmesinler diýýär. Hawa, syrahadan aýtýar. Ondan şu da onda ezwaj mutahharat Pygamberden zenanalary, gyzlary, sahabiýatlar şu forma haýalym işte gardaş heýwe Hudaý saklasyn diýen ýalak ýüzüň erkek zadyň öňüne açyk gezjek bolsaň bu näje bolarka diýip şu forma Pygamber sallallahu tälimatynyň matätinde näme etýärler işi serbar papak bar şu papagyň öňünde şeýle bırak durýar. Şony ýaly buna maňlaý edip şeýleje öňünden tallap onda-da ejaza bermäpdirler başdaki namähremlere ýüzleriniň malahym suratynda görünmekligini. Onuň hakynda delailler az däl. Inşallah taala awala şu Kuranyň özi kafi. Ikinjiden hadysy Seýid Buharyň hadysy. Ol başga ki ýazgyl delailler gerek bolsa inşallah soran telegramda inşallah gelseňiz men size inşallah taala delil görkezip bererin inşallah. Ýene ýazgylan bu ýerine baraýly. 40 Ýasindan sorapdyrlar. Türkmen il arasynda 40 Ýasin çykylýar. Men eşitdim sen zatdan çykyp. Dykgat Osman dogan. Allah tebarek we taala Kurana şifa diýipdir. Otam şu şifa diýmekligi bilen haýsy bir hakkani ulamalar heleý erkegiň arasynda perde goýup pul diýip oturmasalar yhlas bilen haýsy bir gelen mezide 40 ýasin okyp çüflemeklik muňa bir tejribi emel diýilýär. Tejribi emel. Kuranda şifa bar, şoň berekedine gawul. Eger şu suratynda bolsa 40 ýasin çykany aýby ýok. Emma gynansak-da Şu wagt biz eşidýäs, görýäs, olar eke şu günki gün baraka arkalarynda hulasa işan barmyşdyk, arkalarynda hoja barmyşdyk. We bu gün ölen işan hoja diýilýär. Gynansakda şu zatlary raýat etmeýärler. Ol bir adamlar eke aňyrsy her näme bolsun, men olara işim ýok. Aňyrsyna inkarym-da ýok. Aňyrsy bir keramatly bolsun her kim. Emma bärdäkiler şerigat boýunça dogruja 53-nji aýat Sure-i Ahzapda Allah tebarek we taala wagtyka zenanlara we erkek arasynda perde bolmaly diýip dur. We 59-njy aýat suresi zenanlar bir öz ýüzlerini namährem örtmeli diýip dur. O sure Hudaý taala syrasy şu Kuranda getirip durka, Hanefi mezhebinde hökmünde bar şoňa muwafyk gelipdir. On ýalak adamlary keş suratynda ara perde goýmany heleý şony çüfleýärler, zat etýärler. Musulman doganlarym ol adamlaryň ýanyna barmak dogry däl. Bir adam bar ýöne. Bir adam hem 75 ýaşly bolsa, çüfleýän bolsa, 75 ýaşapdyr-da. O diňe bir özi bolsa bilýäňmi? Şu ýaşly adamlar bolsa hop, onda onuň gunjaýşy bar. Ýogsam bir adamdan gapysyndan barmak musulman doganam asyl dogry däl. Alhamdulillah rahmat ýagynda başlan ýaly bolýar. Allah Taala rahmatly etsin. Ýagynyň aşagyna girip doga etmeklik-de dogaň kabul bolmaklygyna sebäp diýýär. Üç nefer bilen guraýyn, haýsy bir Hudaýyň bendesine towfyk bolsa, bir bendä gelajak ýaly bolýar. Salam aleyk. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Ahun gawum hal. Alhamdulillah. Ýaşmy? Salam aleykum. Aleyküm selam. Muhammed Emin gawum. Mufti sahab gawum. Şu bir mal, halal mal dünýä gelýär, şoň gusy bolýar, hä-de. Bu guzyny sogra haram maldan emdirilýär. Şo näzere bolýar şoň eti? Sorag özi şuň üstüne. Bir guzy dünýä gelýär. Guzy dünýä gelipdi, soram şony itden emdirýärler. Haýsy bir haram iýmeli zatdan emdirýärler. Hanefi mezhep boýunça şol maly öldürmeli bolamyzda, iýmeli bolamyzda bir üç gün daňyp goýmaly, diňe ot bermeli, zat etmeli, Etini iýamaly, hiç bir aýby ýok. Eger ondan soramda haýsy bir haram maldan, hamana bolýan zatda, hamana goç bar ahim it bilen bar ahim bir ýagdaýda gelipdir. Şondan bir zat dogýar. Oňam şony görmeli, haýsyna meňzeş. Ite meňzeş bolsa itiň hesabyna. Ýok, malgara häk bolsa da, da şo malgaraň hesabyna urulýar. Hop, garagöz boldumy? Muhammed Eminjan sen aýdar. Ha, ýene bir sorag bardy. Sen soragyňy bozar da. Iki däne sorag. Wagt biri ýene bunda bir jogap berseň da. Aýt soraýyn. Bir adam dünýeden gitýär. Bir adam dünýeden gitýär. Ha? Muňda ýekeje ogly bar. O ýeke ogul-da ýitip gitýär. Şyň zatlaryny nä form şun bölüp bolýamy soň? Musulman doganymyz sorag edip dur ki bir adam bar dünýeden gidipdir ýekeje-de bir ogly bar. Om ol oglan ýitip gidipdir. Hiç zat ýok ýani. Om awal başdan şu oglanyň özi ýitmekdiginde awal şoňa talaş etmeklik gerek. Alada etmeklik gerek. Bir ýyl ne iki ýyl ne hakda bir hantama ölýänçä Ruznama goýmaly däl, şebeke goýmaly däl, fezaý mejazy hakyky gawşyn neşr etmeli. Hakgaý tapylmajagy belli bolsa, indi hakgaý hantama üzülen bolsa, o şoň yzynda dogany galandyr, şol adamyň, şoň yzynda aýal dogany galandyr, şoň yzynda bar doganynyň ogly galandyr, şolara ýetýär şoň mal soňra. Ýa şoň wagt indi näme edende wagt goýmaly şoňa gözleşmäne. Bir ýyllar goýmalymy ýa goýma zereri ýok. Wagt goýmaly. Her zadyň öz erişine görä da, şu gadar wagt goýmaly ki hantymaçylyk üzülsin diýip. Ony da sen aýdar. Mufti sahab bir iki üç mowret epam bardy. Şolar bir jogap beralsaň. Hawa. Bolýar, sag bol. Bolýar. Hawa. Bir şu meseleyi biz ömür kän şäherlerde bolduk da, mesela hala welaýatlaryň arasynda ýa Beluçlaryň arasynda ýa şu Babolda. Bir seri mesele ihtilafy bolýar da. Meselen, sen taamdan sonra doga etmek, ýa-da namazdan sonra Kuran okamak, ýa meselen ölüp sadaka bermek. Şuny diňe Türkmen sahrada şu işleri, şu ihtilaflar bilen marki wahabiýet urýarlar. Mezhep, mezhep diýeni näme? Meger sadaka bilen ýa taamyýet bilen mezhebiň tägir etýärmi? Şuny bir açyklap beräýseň. Hawa de, Türkmen ahunlarymyz ýa türkmen ulamala içinde marki wahabiýet urýarlar. Bir türkmen sährada bar şu. Delil näme şoň? Musulman doganymyň soragy şu ki, musulman dogan Belüçistana gidip görüpdir, töwerege gidip görüpdir, zat edip görüpdir. Hop, o taýda Horasandakylar Hanefi diýýär. Belüçistandakylar Hanefi diýýär, hop Türkmenistanda Hanefi diýýär. O türkmen iliň arasynda birsi ämal ýok, tada ýok. Olar süraň doga etýärler, ýöne her kim özi etýär. Biz-de şu zat 4 ýyl gezdik. Ýöne elin galdyrman etýärler. O tada-da ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne her kim aý 40 ýüz ýyl külen ýok bilkul umumy suratynda her kim berse berip gezip ýerler. Oň şu suratynda başyky amallar iki. Oň şu tada bir gazy gerek da bize ki kimiň etýän zady dogry. Oň şu tada näme mezhep bar. Şu mezhebiň mebnasy bilen eger öwe gidilse Şu zatlar belkol hal bolýar. Oň türkmen iliň men henefi mezhep diýip başyky menatykda bilen şu zadyň hakynda ämelkeriniň fark etýänligi şu gynansak-da henefi mezhebiň düzgünine görä fetwa bermeklikden çykýar şu gürrüň. Başga hiç zat däl ýani. Şu mezhebe görä fetwa berseň eý şu mezhepdäki ýazgyly zat. Men ýa düýnen günde men bir gürrüňde aýtdym-da Ýöne men bilen Muhti Merdanyň arasynda eger gürrüň dörese, siz hetmin habar beriň diýdim. Ýa meňki dogrudyr, ýa Muhti Merdanyňky dogry. Näme diýip? Şol biz bir menbe, daga biz Hanefi mezhep biz. Ýa men tahkykym nakys, ýa Muhti Merdany bar, bir görmän galan ýeri bardy, şeýle dälmi? Onam şu zatlaryň aňyrsynda gynansak-da, şu mezhebe görä fetwa bermezlik bar ýani. Nirden gelýär şu? Menbesi nirden? Näme diýip bir entek jozi ihtilafy gürrüňlere marki wahabiýet urulýar. Diňe şu türkmen sährada bar. Delil näme şuň? Hawa-da, gynansak-da näme, bi bir bolmany harby istifade etýärler bilýäňmi? Aga hawany owal iýipdir. Ämin diýipdir. Kabul bolsun diýipdir. Indi gelip şony boýun almaly sen bir zat diýeňde. Şo boýun almany töweregindäki-de o wahabiýetde şo bir teleke zat, millet ondan ürkýä ürkmeli zat özde. Şondan suistifade edip töweregindäkileri saklajak bolup şeýtýärler. Başga hiç zat däl. Muşkul ştat. Öz mugyýet-i ijtimailerini saklajak bolup Töweregindäkiler marki wahabiýet öle welin dykgat ediň özem men wahabiýetni defa eden däl. Men wahabiýetiň äleyine ýedi bölek gürrüň gurdum. Şolary munazara çagyrdym. Ine şu arkamda ýatan kitabym da awal kitabym 540 sefe şoň ýarysy dogry äleyhi wahabiýet. Ine erken öwde-de inşallah men gürrüň berjek. Henefi bilen wahabiň näme parhlary bar? Emma gynansak-da şular eke şu biziň aramyzda şu markdan istifade etýärler, şu öz ýalňyşyny boýuna alman etýärler. Başga hiç zat däl. Ýogsa ine şu tagam meýit diýip duran da bar ahym. Ine şu Taýjan ahun. Şu zady iýmän gidýär. Abdylla ahun diýen ogly bardy. Syrahadan men birden haram diýip aýtýardy. Emma şu günki gün gynansak-da şolaň galanlary da bar ahym. Görseň şoňa mubtala bolugly. Näme bar? Aga seňki kakaň iýmedi. Aga seňki dädeň iýmedi. Aga seňki dädeň haram diýip gitdi. Sen nä diýýäň onda? Şu ýaňky aýdan gürrüň-da, kepden, gürrüňden bir zatdan gaçýarlar, aý ýuwaş-ýuwaş dogrularys bir zat ederis diýip, şeýle mubtala bolup gitýärler. Ozam o gapdaldan bir zat sorasaň, aý olardan el çek, olar wähäbidir diýýär. Ahun şu wagt göze her obada tagryban türkmenleň arasynda mahsusan-da zenanlar doga berýän bar. Biriň oglany bolmasa gelmen falan ýa bagtyňy açýan diýýär, falan edýän diýýär. Şu ulamany näme diýip şinýanyklary wahabi diýmeýärler. Gelýärler her kim Alla garşy çagyrsa şoňa marka wahabiýet urýarlar. Ýa gelýär biri nuzul berýär, reba iýýär. Ýa başga fysky fujura mubtala şulara wahabiýet diýen akla. Ýa bir hulasy milleti gaçyrjak bolan akla, gorkuzjak bolan akla. Kafir bir Gynansak-da Allahdan diläň diýseler şoňa marka wahabiýet urýarlar. Gynansak-da şu zatlaryň hakynda taalimde beter zeýif bolugly diýseň ýani derhatde ma'dum ýani ýoguň hesabynda aýdylmaýar umumy suratynda dogry taalim berilmeýär. We aýdylasa-da bar ahym men şu ýaňky şu jyňňyda-da bir ýerdedim bilýäňmi? Aýdylanda-da ýeňil-ýelpi aýtýarlar. Hudaý Tagala gorkuzypdyr, pygamberimiz şondan gorkuzypdyr, ýüregiň ýarypdyr, Hudaý saklasyn. E, şonam aýdypdy bar şony. Şo aýdanda ýuwaşjak aýtýar-da. Şu dogry Hudaý Tagala ony aýtşy ýaly aýtsa, pygamberiň aýtşy ýaly aýtsa, adamlar şondan gorkjak. Men mana hem ýaňda küçüklikde munda ol, ýani düýnüňinde kümmetden geldim bilýäň. Kümmetden gelemde men şo görýän, nagadan ha jawan ogluma sakgal goýupdyrlar. Näme diýip? Çünki şuň gürrüň aýdylypdyr-da, aýdylypdyr, aýdylypdyr, aýdylypdyr. Onsoň nagadyr oglana başga şuňa amal etjek başyna goý. Eger şuňa meňzeş başga hili zatlar aýdylyp dursa, aýdylyp dursa, hop iman bar-da ýürekde, azap wyždan-da bar. Enşalla bolar, bolar, bolar. Şeýle ahyry alyp göterýärler bilýäňmi? Bir mowret Mufti sahip başalydy Montezerde kän wagtyňy almaýyn. Bir mowretde bir soalym bar. Dogrusy birem ihtilaf-y nezerim bar siz bilen. Haýsy? Meselem şygy doganlarymyz aýtýardy danyşgada biz meselem günäkär adam Allah Taala ýakynlajak bolsak Hop bir parti bolsa gawy-da, meselem falan edara gitjek bolsaň, bir partiň bolsa gawy kabul etýär-da. Hop şu mentek bilen men bir soalym bar. Şu wagt meselem Ronaldo diýä, Messi diýä gawy futbolist-da. Şu wagt men başga Real Madride barsam, men Ronaldony beter gawy görýän, şoň äkisi-de bar meň öýümde, meni başgaňyza salyň diýseň, şoly gülmerlemi? Onuň Allah Taala doga edende Hop Resulullah gawmyşdyr. Hazreti Ali gawmyşdyr, Hazreti Omar gawmyşdyr. Hop maňa näme rabty bar şoň gawlygy? Ki meselem men Allah diýen şoň hatyryna meni meselem bagyşla, meni ýa meselem bereketim kän et. Şuna bir Sadawada gürrüň sadawada meňe dykgat etseň men umumy suratynda bädewede sahabalar bulan mana hem jennetine gürrüň ýok. Emma ondan bärde öwlüýa tabein, tebe tabe ondan bäri men umuman tälimatym şi, at tutmaýly. Mutlak, ýa Allah öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna. Şolaň Hudaý Tagalaň ýanynda hormaty barlygy, we kana indallahi wajiha. Allah Tagalaň ýanynda şolaň sylagy bar diýipdir, şeý dälmi? Onam sada şyny ýaňky 89-njy aýat Sure-i Bakarada Şu taýda syrahadan welemma ja'umul hakku min indina qalu lillezine keferu diýip şu syrahadan şu aýatyň matähtinde ýesteftihun diýen lafzyň eteginde nagadar ha ahadis getirýärler. Pygamber Hudaýsalamdan keçe geçen zamanlarda-da şol zamanyň ýehudileri şo jeňlerde zatlarda ýa Allah şu ahyrky pygamberiň hormatyna diýip doga ederlermiş bilýäňmi? Onuň şu taýdaky aňyrda pygamberden delil bar. Bärdäki suratda men at tut diýmekde men hak towsiýe edemak. Bärdäki okap baraka. Ola ýehudimiş dip ol işi edermiş. Biz musulman diýende şi Ýok, bäri wara dykgat öde. Mustahapmy, wajypmy, näme şoň hökmi? Dykgat öde, dogry ola ýehudimiş dip. Emma pygamberimiziň hadysy bar. Şola şeýtýär diýip şony täýit edipdir da. Oň çünki pygamber şony aýdypdyr. Şo taýdan şuňa jawaz bar, eşidýäňmi? Onuň şuň hokmy bar ahym, hokmy şuň bäzel mustahap diýenler bar, ýok hem-de jawaz diýenler da. Şuny şundan göňde de, bir etmän-de bilen, etmepdir, günäkärçiligi ýok. Dogry boldy, boldy. Boldumy inşallah? Gaýrat ediň. Öyle gözüňe degsin. Haýyr bersin. Assalamu aleýkum. Salamat bol. Allah kabul etsin. Hop, ýazgy bölegi baraýly. Men dogrusy tada derhast berýän diýipdir biri. Bolanak diýen. Meňem diýse dogrusy. Bir musulman dogan biri sorag edip aýdypdyrdy, ýagny kän wagt berýäňiz diýdi. Bir zat soraglar bolýar, wagt berme bolýar dogrusy. Şoň bular Rabbim Allah tebarek kabul etse bizden geljege bir galjak bir ýädigär da. Bir geler geçer gürrüňde hejapdan sorasalar hop men hejaba açyklap berme bolýan da bilýäň. Onuň üçin muny kyn görmäň. Bizden bir ýädigär galmasyn asla. Indiki hepde bara hem biri bir zat sorasa hejabyň hakyny indi biz açyklajak bolup durama. Aga daýrekden gel men saňa iberýän diýen. O maňa da aňsatjak bolýar. Bäzilende headphone-lar zatlary muşkili bolmaly, şolar dogrulygyny diýipdirler. Tawaşy hakynda sorapdyrlar. Tawaşy gulak asmaklyk şony saza musiky bolmasa hiç bir irady ýok diýen. Tawaşy diýip bar, Heňňillenýärler-de, owadan okaýarlar, surutlary, zatlary, onuň burnuna, agzyna Hudaýtagan bir beren bir has bir istidatlary bar özlerinde. Şo suratynda şo tabaşylara gulak asmaklyk musulman dogan hiç bir irady ýok, beter gawy etýärsiňiz, ýagny nagadar gawy biz şi, ýagny bar hem sazy musigylaň ýerine şu yslamy zatlary orta getireliň. Beter gawy bolar inşallah. Bolar inşallah taala. Bir musulman dogamyz sorag edipdir ki, azanyň sesi eşidilmese zenanlara azan aýtmaly. Belki zenanlara azan ýok. Çi hazarda bolsun, çi seferde bolsun, çi mukym bolsun, çi musafir bolsun. Birkul zenanlara azan diýen gürrüň ýok. Ýene bitte namazlaryny azan çekilenden soňra okymaly bolar, oňa gürrüň ýok. Ýöne eşitmände bilen ony öwrüläp barahym azan çekmeli diýen gürrüňleri ýok. Göreýli. Salam aleykum. Waleýkimessalam we rahmetullah. Hany oglan gawmyň? Hajy ahun armagly Allah kuwwatda. Salamat bol gawum. Salamat diýen saňa. Jan gara gözüm işiň bolsa. Hajy ahun şu şu wagt zemini zirai keşawerji ýer ekilýärdi hawamy? Hawa. Bi surete şeriki ekenlerinde ýeriň eýesi aýtýa öňünden diýýä ki men mehsulyň meselen deň ýarsyny aljak diýýä yzyndan-da diýýä samanyny aljak diýýä sypalyny men aljak diýýä. Ondan birentekle-de şu wagt e, tesbih sanaýarlar. Falança dänek diýe, meselem, falança 100 dänek diýe tesbihe mesal kul huwallah diýe, ýani müdenem tesbihe salavat diýe, şula hatynyna hatym diýip aýtýarlar, şulardan hatym edip kabul edip bolýarmy? Hawada iki däne sorag orta gelip dur. Bir soraga Äwelki Muradyň zehninden çykdy. Nämedi? Keşawerji gitdi şo penja penja diýip gürrüň etýärler. Saman, bal. Bir so iki sorag orta gelip dur. Biri şi ýer ekilýär. Ýer ekilende ortak ekilýär-de, ady üstünde. Hom ady üstünde bolupdyr. Deň ortak ekýän bolsa, hom deň ortak ekýärler. Ýok, öz aralarynda özleri oňuşýan bolsa, Bir dawaly bolmasa bilýäňmi, a, deň ortak diýse hut deň ortak bolýar-da. Ertir gün men ahym ol gürrüň geçenden soňra men tamanyny men alýan, bizde gürrüň ýok. Özleri öz maslahaty bilen deň ortak diýip ýöne falança seň-ä goýnuň-da ýok, tamanyny men alaýyn-da diýip özlerine razyçylyk bolsa, munda bir irat ýok. Ýogsam manahym bu neme dogry. Arada galypdyr bir ikilenji sorag şi hatymlar bar. Hatmy la ilahe illallah, hatmy kulhuwallah. Men dogry gören ýerim ýok şol bilemak. Şu etýän adamlardan soraň şuny nirde delil bar diýip men soradym. Men dogrusy bilemak ýani bu ýerde hatym çykylýany nirde görmedim dogrusy şu adam. Muny takyk edip görmek bolýar. Ýazyp göreýin inşallah. Ýani biziň biziň mezhebimizde bir görnüp duran ýerini menä dogrusy göremakda eşdemakda şuny indi bärde Şüdrek etýärler, onda bir ölüň ki sadakasy zady bolanda, şonda falança däne hatmy salawat, falança däne hatmy falan. Oňam şundan haýyr doga et diýerler. Men niýet diýýän aga, Kurandan mege hatym çykylmaýarmy? Ha inşallah bally men muny sorap bereýin bolýa men bilemak şindi şu wagt sen menden näsap özüňiz aýtdylar mende jogaby ýetmedi şu wagta çenli dogrusy. Soran inşallah bolýa. Bolýa bolýa sag bol. Bolýa garagözüm bolýa gözüň döni. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Aleýkumselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Jof bolýanlaň nobaty kän gitdi. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Hajy ahun gowmy ýagşymy? Alhamdulillah. Salamatym. Gowy gowy ganymat. Salam aleýkum. Bir soragym bardy. Jan garagözüm sen soraň aýda äbel sen geldiň. Şi bir ehli sünnet adam öz mezhebine tägir berse bolýamy? Meselem men henefi, şafii boljak diýen. Şu zat barmy, bolýamy? Musulman doganymyň soragy şuňsy nä, ki biri şafii mezhep bolsa, aýa henefi bolup başarýar. Henefi bolsa şafii bolup başarýar. Awala bir gürrüň bar. Şunda ýarym bir ýal ezafa sogap ýok. Mezhep öwüt etmeklikde eger ýarym bir ýal ezafa sogap bar diýen bolsa men öwüt etjek. Aga sen henefi-de berhak, dört mezhep berhak, dördüsinde şuň deň sogap bar, hiç biri biri-birinden edafa sogap bar diýen gürrüň ýok. Elbetde men öz henefi mezhep men özüňki maňa üstün bilýän. Ol aýra bir gürrüň. Ikilenjende şuny ol bir adama ejaza beripdirler, ki şol bir dereje ijtihada ýetip, şu ymamlaň derejesine ýetip, Şol ýalak şol delaýyllaň arasynda şu mezhepden o mezhep delili güýçliräk diýip, o mezhepden o mezhebe geçmeklige şol ýalak ulamalara ejaza berlipdir. Ez jümle Ymam Tahawi rahmetullahi aleý, Ymam Tahawi rahmetullahi aleý ki Akyde-i Tahawini ýazypdyr we awwal Şafii mezhepmişdik, öz atasy zatlary üstüne Şafii mezhepmişdikle, soňam tahkyk edip, tahkyk edip, tahkyk edip, soňra Henefi mezhebe ýazypdyr. Şol ýalak däp tule taryh Hanefiden-de Şafii bolan bolsa bolar, men bilemak. Şafiden Hanefi mezhepleri gelenler barlygyny men bilýän. Şol ýalak ulamalara ejaza bar, umum musulmana bi külen jaiz zäde şon sen wagty ylmyň ýok haýsynyň afdallygyny, Haýsyny näforma näce bilmeli ahym. Ol adamlara ejaza ýok, şol adamlara ejaza bar musulman dogan. Dogry dogry. Parky-da ýok-da ondan oňa geçeliň. Ýok näme parky bar? Hemmesi berhak dagy sen ämin gaty aýtsaňda sogap, ämin ýuwaş aýtsaňda sogap. Bular bir mezhebe durmaly diýýär. Nämeden çürimki aga bilanysy bagyşla şu dini bazy iş etmesinle. Bir ýerde dur agajan mezhebiňde dur nebsiň ugruna gitme. Şo mezhebiňde durmasaň nebsiň ugruna gitýärsiň. Hamana şo bir mesal men umra gurýan-da, şo biz sapara gidemizde sünneti biz ertir maňa sünnetini hetmen okymaly. Galanlar okysaň okaýaň okamasaň okamaly. Mezhep şeý diýýär aga men okaýan wagtymda okamaýan wagtymda özüm-de şeýle. Emma gowşatýar şu seni hotba-hot. Okaýan okaýasyň ýöne emma öýde bolsa jort kesip aga okymaly. Ozal wagty gelen bir mezhebiň içinde saňa bir zat ýeňillik berende oňam sen biraz gowşaýan bolsaň, oň dört mezhebiň arasynda geljek bolsaň marahyň oňam sen aragul ham bolarsyň da gurama. Ondan gelen galarsyň, ondan gelen galarsyň. Onam sorama iş edip bar hakyň mukaddemesi adamyň marahyň küllen ýoldan çykmasyna sebäp bolýar diýişler. Nebsiň ugruna gitýär. Salamat bol. Salamat bol. Boldy boldy taňryýalkasyn. Hany oglan sen aýda. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Tamam otyrsyň. Damla odam tamam. Aw jaň araba. Şi evvela barahim tarigat morodunda. Näme morodunda? Tarigatyň morodunda. Hawa. Ikilenji morodumda şi ulamaly ähli sünnet wal jemagatyň morodunda ki şolara sadaka gelýär nemidanem guýa gurbanlyk wagty şolara bir goýuny ýa eti bir zat gelýär şolary mene hüjräň eýesi bolup öýüme äkitsem näjek? Sen soraň gowy açykla näjek boldy? Meň bilferz meň hüjräm bar. Hop. Onam näçe sanak mollam bar ki şolary sadaka gelýär nemidanem suw gelýär ýag gelýär et gelýär nemidanem ýa gurbanlyk güni goýun sygyr bir zat gelýär ki şolar bar ahym men mollalara bermänjek öýüme gitsem näjek. Musulman doganymyň soragy şy, haýsy bir hüjräň eýesi adamda hüjresi bar. O-da millet üşürinden, zekadyndan, aňry adamdan marahym getirip berýärler, hop hüjrä berýärler. O hüjrä berlen maly muny öýüňe äkitmeklik bir kez setdeset haram, muňa şek ýok. Ýöne, mümkin aňyrdan beren adam, Ahun aga, üçden biri özüňki, ýarsy özüňki, bir zadyňky diýen bolsun. Eger şoferim diýen-de bolsa, şol ahun agaň şo maly getirip-de hüjrä salyp-da, soramda öýüne äkitmeklik Pygamberimiziň nesihatyna ters. O näme? Pygamberimiz Ittaku mewadi'at tuhem diýipdir. Töhmet ýerden gaçyň diýipdir. Wagty geçsa saňa töhmet gelip du, töhmet gelip durka sen öz malyňdan, şahsyýetiňden, jaýgaňdan goýup, sen töhmetden gaçyp jaýgaňy, şahsyýetiňi saklamaly. Muny ýalak ýa-da şonda töhmet astyna galmaklyk, owal ahun aga, ýagny şu etýän işi bar ahym, özüni mowzuk töhmet dogaýypdyr. Indi ýagşy kurun-da, eger özüne berlen mesik bolsa hüjräňki, buna belki säddesi taram muňa şek ýok. Eger şu berlen malla haýsy bir hesse özüňki diýlende bolsa, ýene şoňa hüjräňkä goşup-da, ýagny öýe getirip äkitmeklik, bu küllen iliň arasynda ahun mollaň abraýlanmaklyk bu başga zat däl. Ikilenji soragyň näme boldy? Ikilenji soragym şu tarygat o zikr o zat. Hawa aýt. Soragyňy aýt. Menä tanyýan ne näçe nefer adamlar ki seni tarygat zat bilip zyt görýärler zat etýärler. Hawa. Haýsy? Şu halgaýy zikr bilip zat bilip näme delil berýäň? Wada musulman dogan Resul sorag şuň üstüne wada sorag şuň üstüne Ki şu wagt halgaý zikir goýulýar, tarygat diýilýär, sowçylyk diýilýär, şu zatlar nämä gerek? Gürrüň şuň üstüne boldy. Kuranda üç ýerde aýaty Kuran bar. Sure Bakarada galyban ikisi şo tada. Kema arsalna fikum rasulan minkum yetlu aleykum ayatina we yuzekkikum we yuallimukumul kitabe wal hikme. Allah tebarek we taala Rabbimiz Resul aleýhissalama dört däne wezipe beripdir. Awalsy näme? Ýetlu aleýkum aýatina, Kurany okymaklyk. We ýuzekkikum, şolary arassalamaklyk, terbiýet bermeklik. We ýuallimul kitab, şo Kurany açyklamaklyk. Wal hikme, muňa hadys diýerler, hadys öwretmeklik. Onsoň Resul aleýhissalamyň Allah tarapyndan dört däne wezipesi bar. Kuranyň elfazyny öwretmeli, Kuranyň many tefsirini öwretmeli, hadys öwretmeli we ýaňky tezkiýe, edep, terbiýet etmeli. Onsoň Pygamber Aleyhisselam öz wagtynda şoň galamlary islamy kän giň-de däl, Pygamber Aleyhisselam ynsany kamyl, Şu dört wezipäni tene-tenha özi hemmesini ummatda jary edipdir. Emma soňram galamyny islamy giňelýär. Bir çeti o Afrika gitýär. Bu gapdaly Iran, Turan o Hindustan bolýar. Bu gapdal beýläk gitýär. Ozam ştada ummat islamyň ulamalary şo Pygamber Hudaýyň wezipelerini tahassusy suratynda taksim etýärler. Hamana Ymam Buhary rahmetullahi adamda Ymam Muslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Dawud, şu Ymam Malik rahmetullahi şular näme etýärler? Hadise zähmet çekýärler. Hadise beter ökdeleýärler. Menzur bidäki Kurandan bihabar bolsun. Menzur bidäki terbiýetden bihabar bolsun. Menzur bidäki ma Kuran tefsirinden bihabar bolsun. Inerkim Seýi Muslim şi, inerkim Seýi Buhary şi, şunda da tefsirden ba. Munda-da tefsirden bar. Sünen Tirmizide tefsirden bar. Emma ola tefsirde ymam däl. Tefsirde millete muhta aýdypdyrlar, muhtasar aýdypdyrlar. Emma beter nämä ökdeläpdirler? Hadise ökdeläpdirler. Bir süri ulamalar-da gelipdirler, tefsire ökdeläpdirler. Tefsire agram beripdirler. Bir süri ulamalar-da gelipdirler, fakat Kuranyň elfazyny öwredipdirler. Seýid Buharydan hadis okydyk, sahaba diýýär men 81 zat ýyl fakat Kuran ders beripýän diýýär. Onam şu arada bir botda näme tezkiýe, şol Pygamber Hudaýsalamyň bir ýürek ýumşatýan kebi etigadyňy ryýadan, şirkden, köfürden, somatdan, ojupdan, şuňa meňzeş haýaňy köpeltýän, sen marahym bir şöhret telebini azaltýan bir has bir kepleri bar, şo şo kepleri hadysy kitaplarda Kitabur Rekak diýip üýşüripdirler. Ýagny ýürek ýumşatýan kepler. Onam şo botda-da şol ummat yslamyň awwalyndan hemişe bir mahsus adamlar şo body-da alyp gaýdypdyrlar. Onam şu bot bilen men aýtjak bolýanym, şo wezaýfe Nebi Hudaýselam näme bolupdyr bilýäňmi? Taksim bolupdyr. Ymam Azam rahmetullahi aleýh adamlar gelipdirler hadisiň üstüne, şo Ymam Azamda hiç wagtda bir adam tefsirden Ymam Azamdan delil getirmerler umumen. Fykdan delil getirýärler. Çünki şo boda zähmet çekipdirler. Ymam Şafyýden gelip bar ahym, hiç wagtda gelipdir sogçynyň üstüne edafa agram ýok. Belki nämäniň üstüne? Fykyň üstüne agram bar. Oň ene şu suratynda şu tarykat diýilýän zat, sogçylyk diýilýän zat şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň şu ýüzekkikum we ýüzekkihim şolar terbiýet etýän bir sürü ulumlar bar ynsany, şo ynsana has bir täsiri bar. Şo botda zähmet çeken ulamalar Şoňa şo at goýupdyrlar. Eý kaşka şoňa topçulyk at dakmadyk bolsalar, eý kaşka şoňa tarykat at dakmadyk bolsalar, sadaja aga tezkiýe diýlen bolsa hiç kimiň şohedi ýokmuş. Tezkiýe et diýýäs biz. Bu wizekkikum kysmata biz agram berýäs. Eýle tefs mufessirler tefsire agram beripdir, muhaddisler hadise agram beripdir, Kuranyň elfazyna Kuranyň elfazyna agram beripdir tejwidine. Muňa-da tezkiýe agram berip, biz muzekkilerden biz, biz ähli tezkiýeden diýip şoňa şa ady goýan bolsalar, onda muşkil tapylmardy. Gynansak-da şuň adyny üýtgedipdirler. Oňam şy towçulyk diýen zatlary şo bode wezife nebi sallallahu aleýhi we sellem başga bir zat däl. O-da şo dykgat et o-da tarap on ýyl ahunçylyk okaýar. On ýyl ahunçylyk okaýar. Emma on ýyl ahunçylygyň içinde mubellig däl. Emma şo on ýyl ahunçylyk okaýany dört aý tebligy berseň bar bilbil bolýar bilbil. Bolýarmy ýa bolanok? 110 ýyl okypdyr-a. Edafa başaranak geplemekligi. Emma dört aý. Näme diýip beýle? Çünki ähli teblig şu teblige zähmet çekipdirler. Ýüzden eýläk ýyl bäri şol tertibi ýördük kesip Has bir maharat tapypdyrlar. Aga şonuň ýanyna baranda sen teblige ökdeleýärsiň. Onuň bu tada-da şu ýany sözüm beter uzaga gitdi. Tarykatda-da eger şu towçylyk diýilýän zady, şondaky berilýän talimleri, şondaky şonda onda has gürrüň berilýär. Şu onda bar bir has bir tertip bilen gürrüň berilýär. Has bir zatdan üstüne gürrüň berilýär. Sen şu adama Ymam Gazzalyň Kimýaý Saadetyny okydyň, Minhajul Abidini okydyň, şu tada has bir gürrüňler bar ki ynsany kalben, baten taýdan sen safa getirmek üçin alada etýärler. Ondan şu tertip eger dogry suratynda ýörüse, o-da bir Hudaý tebarek we taala ýakynlamaklyga şol awaldan gaýdan bir ýol. Ýöne men bir zat aýdaýyn ýöne, dogry men hem kabul etýän aga. Men awal kitabymda getirdim. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh näme diýýär? O diýipdir, Ki, atamdan eşitdim diýýär. Şu 73 fyrga boljak diýipdir pygamberimiz. Ummat diýipdir, 73 fyrga boljak diýipdir. Atamdan eşitdim diýýär, şu ummatyň 72 bölegi diýýär, şu towçulyga girip, dogry pir, dogry şägirt tapman diýen ýalak, şu dogry, dogry, soňsa zähmet çekilmäni, şo ýoldan gümrah bolupdyr diýýär. Towçulygyň üstüne ummatda kän haraby gelipdir. Ýöne men başga bir zat diýjek bolýan. Hop, mollaçylygyň üstünden kän haraby gelipdir. Onda munda täsir edamyl anda. Aga ahunçylygyň üstünden kän haraby gelipdi. Munda täsir edildi anda. Karyçylygyň üstünden kän haraby gelipdi. Gelipdi ki, näme karyçylykda basam ha, bagyşla men dilimi almajak bolýan. Külänse olgu de, takla sir başına gelip geldi. Eger garar bolsa bir tarygada fesat döräpdir diýip, oň äslini ret etjek bolsaň, ahunçylyk tätil, karyçylykda tätil, mollaçylykda tätil etme bolýar. Hanyka tätil etmeýär. Hakganylaryň özi diýýär. Ýöne ştada bir noktany aýdaýyn ýene-de. Dogry sawçylykdan kä fesat döräpdir. Menem kabul etýän. Ýöne gidiň taryhy yslamy okyň. Ine arkamda kitap dur, Taryhy Däwet we Islah. Molana Ebul Hasan Seýid Ebul Hasan Ali Nedwi rahmetullah ýazypdyr. 4 jilt üçin ýazypdyr. Tezkiye we Ihsan diýip bir kitap bar, Molana Ebul Hasan Ali Nedwi rahmetullah ýazypdyr. Şolary okydan görüň, der tule taryhy yslam. Ummaty yslamda her wagt her zaman bir ingylaby ferhengi bolupdyr, jahady bolupdyr, kafirler bilen dikleşmekligi bolupdyr, şolaň hemmesi sofmişdi gardaş. Git, Joneýdi Bagdadyňy gözle, Haseni Basryny gözle, bärik, Ymamy Gazzaly rahmetullahi aleýh, Abulkadyry Jilany, Molana Jelaletdin Rumy, Ibni Teýmiýe rahmetullahi aleýh, şular ki tarykaty inkar etýänler, şula Ibni Teýmiýe özi nisbet berýärler. Ibni Teýmiýäň özi sofi, özi gol beren, Ibni Kaýýym sofi, Ibni Kesir rahmetullahi sofi, Ibni Juzi rahmetullahi sofi. Şu forum şu arkalarda her kim bolsa bara, bu tarapa geçirsem, Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aleýh. Şah Abdülaziz rahmetullahi aleýh, Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh, hatda şu Mowlana Ilýas rahmetullahi aleýh, hatda siziň şu Mowlana Gurgijiňiz sofi, inäleki o tada Mowlana Abdülhamid bar, sofi, o tarapdan Mowlana Omar sofi, Mowlana Çabahary sofi, şoňa meňzeş Mowlana Huseýnpur sofi. Şular iki şu ummat yslamda şu wagtda ýani ummata ummat bolup zähmet çekipde nagadar kafirler musulman bolup zähmet çekip durlar. Elhamdülillah sofi hatda munday diýen bolsa Şol iki tarykaty inkar etýänler, o Gurban mollumyň ady näme oň? Misri alymyň adyny hem maňa kömekleş, ady näme şoň? Ýaňky Ýusuf Garzawi. Ahsen. Ýusuf Garzawi hafizahullah da şo bendede sawçylyk hakynda ýazan kitaby bar. Olar iki sawçylygy red edipdirler. Şolar gaty inkar edip barahyn, şolara garşy durupdyr. Onam, ýani olar iki tarykaty red etýänler, tarykaty hakkany meň manzurym. Inşallah biz hem tarykatyny ýörderis. Siz de men ýaňy aýtdym ha. Biz ýörtjek tarykamyzda inşallah awulasyn şu el ogşamany aýyraryn. Bilmeýän ýene bir zadyny aýyraryn. Halal sünnet at goýmarys inşallah taala. Ýöne olar eke şu El ogşamaň näme muşkuli bar? Bir nähse. Olar eke sawçylyk red etýärler, şola kime nesbet berýärler özlerini? Aňa sen Ibn Teýmiýäň-ä sofi, Ibn Kaýymyň-da sofi. Hop, bu tadan ýaňky o Şeýh Gazawi-de sawçylyk kabul etdi olar. Hop, siz hom, siz hom, siziň arkaňyzda kim bar ki, sowçylygy red etsin diýende? Men şuňa maňa jogap bermegi haýyş etýän. Kim bar siziň arkaňyzda? Siz iki tarykaty red etdirsiňiz. Siziň arkaňyzda ulamalardan, ulamaýy alamdan kim bar ki, sowçylyk bilen red eden bolsun? Ahun aga, sen bu gürrüňleň bilen men bir salym mady 100 däne sal tarykatdan geldi. Men haýsy birini sorajaýyn indi? Sen şu öňki sorajaklaryňy sora, bulardan el çek. Ýok, şu äsel tarykat budur. Rahara şu Resulullah tamam boldy gitdi de näme diýip muny o ulalyp tarykat diýip getirýäň sen men meselen Moliwi görgüç diýýäň, o diýýäň Junaýdy Bagdadi diýýäň. Dogry ola sofi, emma biziňki ýanakdaky sofilaryny süýräp, ellerini ogşap, aýaklaryny ýykylyp Türkmen sährada şunjura etýärler. Ol onjura däl ki, biziňki El ogşamaň näme muşkuli bar şu el ogşama diýip getirdiňiz. Inşallah olary aýrarys, dogrusyny ýörderis. Jan Garawat. Şi el ogşamaň näme hokmy bar ki bar ahim ikiňiz El de el ogşamaklyga ogşamany bed edip getir. Hadysda bar zat. Ýöne gynansak-da biziň aramyzda egrak bolupdyr. Bir hokmy bolsa mustahap, mustahabyň yzy telekä barjak bolsa şu zatlara nehy etmeli. Şu günki gün türkmen ili arasynda el ogşamadyk adam başga form gözleýärler. Başga bir hereket diýerler. Başga bir berdaş etýärler. Awşamat diýerler, bir zat diýerler. A, bir hokmy ki mustahap. Syrahatan hadise hadise diýen fykhy Hanefide geligli men esarra ala mendubin we ja'alehu azman fakat asaba minhu şeytan. Her kim bir mustahaba ysrar etse, halk hatmin etmeli diýse ki şuň şuny etmeseň başa bolmaz diýerler. Şo şeýtanyň diýe toruna düşen adam diýipdir. Indi şu wagtlam onjarki bolsa eneň-ataň elini ogşamak kän on ýany owadan görünmeýär-dä kä halk halkyň Ene-ataň meselesi, ene-ataň meselesi seň hususy meseläň dost. Bu umumy bolguly. Olam Bu jamaada bir galatlyk sebäp bolguly. Doganjygym, sen ene-ataňy barsa gitde ele-ýagyny ogşa. Emma gelýär bir ahun elini saklap otyr, sef durup durla müň nefer. Bir-de elini göze fakat ellerini ogşap barýarlar, fakat duýuş etdirip. Bu perestiş bolýar-da bir Bir muhabbet bolýar kim bu taýda. Musulman Aý muhabbetden geçirip dogan muhabbetden geçirip durly muhabbetden aýdan ýyldan bir göreňde ogşa bil näki gün neleýken ogşam bolar. Sahabalar bu de. Seň aýtýanyň indi Ýarmäd ahun takdyra gitýä. Ýa bäriň öde. Ýa biz at tutmaýly. Agajan biz at tutmaýly. Ýarmäd ahunyň gürrüňde Molana Abdülhemidiňkini ogşaýarlar. Aga Hawa. Bir oňky de. Molana bir Çabahanyňkyny ogşaýarlar agajan. Bu diňe Ýarmäd ahun takdyryň gürrüňi. Men-de şu wagtam öz ussadymyň elini ogşaýan, ki bir edebi goýýan, bir hurmaty goýýan ki. Ussadyň elini ýylda bir defa baraňda ogşa, günde baraňda ogşama. Ýylda bir baraňda ogşa. Meň özüm-de ýylda bir syry görýän diýsem-de bolýar kim onça ki bolsa. Bir defa ogşaň jaýyzdyr. Bir haýyş etýän bolsa dykgat ediň o-da. Sahabalar bize olgu däl muhabbetde. Muhabbetde sahabalar olgu bize. Hop pygamberimiz bilen şola şüfürün berhurd etmäpdirler. Biz enkarymyz ýok diýen. Berekella. Emma wagty ki bir zada zyýadlewi bolupdy, aga şon zyýadlewi bolupdy, aýr ýok bolsa näme gerek şi? Sahabalar bize olgu, sahabalar pygamber men biz diýip barsak pygamber sahabadan biz gawa bolýar. Ýok agajan biz nirde sahabalar nirde? Şola şeýtmäpdir-de. Bu muhabbetde be andazy muhabbet etmeli. Hudutdan çykmaly. Hop pälwan sen başa aýtjak. Sen ýöne ýaňky meň soragyma jogap beriň. Olar eke şu mantagada sopçylygy inkar etýärler. Men soraýan, siziň arkaňyzda haýsy alym bar? Getir kökez, men gözüsini aga, mende mende sabyr eken. Indi Hatda wede, şu wagtymça inkar eden Birçe dakika wede, hatda Muhammed bin Abdülwahhab da sopy. Şu da sopçylygy kabul etdi. Men saňa delil berýän. Ara ashabe Soffe. Aýtjak bolýanym. Ashabe soffe. Hop, Pälwan sen näme diýýäň? Men aýtjak bolýanym, men aýtjak bolýanym, bu ahulla indi men öz eşitjigimden, bu ahulla sofuçylygy red edenokly ella sen. Ýok gardaş. Men şoňa delil getir diýýän. Gardaş, ine nekem göze, şu meň kitabym, ýakynrak getiren göze, ine ýaz göze. Henefi Nagyşbendi, Men sowy dost, men sowçylyk edemak. Ýalňyş aýtdylar saňa. Şony üç gezek tekrar et men eşitdille. Şi aýdypdym görüp duran adamlar zat etdiler. Men sofi, men Henefi Nagyşbendi sofi. Bir aýdaýyn-da. Ine-lekin bu-da kitabym, şu kitapdaky ýazan zadym. On bir ýyl mundan owal ýazdym. Şuny agtardan görüň. Eger şu on bir ýyl mundan owal ýazylan zat şuň içinde şuňky bilen kuçekden tagýyr bar bolsa, tüfek ýüzüňe diýip aýdaň maňa. Meň üýtgän ýerim ýok. Men şu öňki adam, şu öňki ýazylan kitap musulman. Men so, men şu an hatda Boldy, elleň arzusyny. Sen men so, şu wagt ştada Molana Heýreddin Şah Nagyşbendi Ýaň düýn öňňin ýanyna baranymyzda Syrata maňa diýipdi, Hafyz ýolma, seň meň Ärşat naýybym Mantawy Türkmensährada git sopçylyk işle diýipdi maňa. Men nirde sopçylygy inkar etýän? Syrahadan aýtdy, on bir däne ogly bar, on bir däne ogluny Ärşat goýanak. Sen Ärşat diýipdi, sen git diýip sopçylyk diýip dogry diýip türkmenleň arasynda diýip ýaýladyň diýipdi. Sopçylyk, sopçylyk edip boljak bolýan. Kän adam. Eliň agyrmasyn. Bolýar, kän adam eşidende allanýar bilýän. Gözüňe dek. Özüň kurusura. Walla. Sen şu soraň sora bolýar, başga soraň. Ahun men birçe saat soraşy bilen işim ýok. Men bir sagat poçta hat durdum seni kiňläp. Jan. Her ýüzden saal gelip dur ýöne bäs etjek. We de Ahunjan, şumat bir ýaz düşe birisiniň dädesi ölýä ýa nänesi ölýä. Indi şonuň ogly bar, gyzy bar, 5 däne ogly bar. Birisi muwafygy sünnet ki meselen 3 gün çadyr ýykyp, meselen tamam etsin. Ola-da bar ýok biz ýedi gün tutjak da indi biki sünneti tutjak bolýa bi pahyr näme etmeli? Nesihet näme? Näme etmeli şu biçäre? Bu oglan ki meselen tepki sünnet tutjak bolýa. Bu taýdan indi ihtilaf dörejekdi, uruş boljak. Musulman dogan sorag şi, Mulasy ölüm bir düýe ýekesin ölüme çekýär. Ölüm hiç şey diýýär. Bula dört-bäş dogan, erkek dogan, aýal dogan. On bulaň arasynda Henefi mezhep boýunça düşünişen adamlar bar. Indi bir bolsun, iki bolsun. Galanlar hem düşünişmepdir. Galanlar şo hem ýedi gün iýdirjekde, içdirjekde. Emma bu biri bilýär ki, şu aýat nahaýat oturasaň üç gün, nahaýat. Ýogsam iňki gawsy näme? Kefel diýýäň, jynazasyna goşulyşýaň, gitýäň ýer başyna, çaşmaly. Boldy-da näme? Taňry ýalkasyn adamlar diýip, tamam bolýar, hoş bol. Iňki gawsy kitapda şu. O bolmasa-da, sen öz öýüňde, haýsy bir ýerde Jaýyň bolsa oturýaň adamlar sen gelip Allah kuwwat berýär olara motiwat düşüpdir saňa ýürek giňişlik bersele Allah kuwwat berse gelip dursa saňa ýürek giňişlik bolýar muňa hiç bir şek ýok üç güne ejaza bar şu üç günde hop şerigata görä biz millete iýdirmeli içdirmeli diýen gürrüň ýok belki millet bize iýdirip içdirmeli maňa aýat düşüpdir meň enem atam aýrylypdyr millet maňa iýdirmeli bu musybatyň musybat men millete iýdirmeli diýen iýdirmeli diýen gürrüň. Bu musulman dogan soragyna baraýly. Ine alaşada men bilip durun nany, ýa musulman dogan bilip dur. Näme etmeli? Etmelisi Allah tebarek we Rabbim aýdany, Aleýkum enfusekum, özüňiz nejat beriň diýipdir. Süýjülik bilen urşy ýok, sögüş-de ýok. Doganlaryň üçüsem men-ä şeýle-şeýle bilýän, şu suratynda bilýän, mundan ezafa, mundan ezafa bolsa gardaş men ýok, bir tümende menden hantama-da bolmaň, gelip bitada durar diýip-de hantama-da bolmaň, menden gyn görmäň, gyn görseňiz-de özüňiz gowulýaňyz diýip, häki gewün gören jennet görmez diýýän gürrüň-dä. Gewün görüp, adamyň göwnüni görjek bolup, adamyň Allatalaň göwnüne degmänjek, tüýjülik bilen tawulyp gaýtmaly inşallah. Boldumy inşallah? Bolýa sag bol. Bolýa gözüňe döneýin. Allah ýaranyň bolsun. Hop, ýazgylara baraýly. Hop, inşallah. Hawa Nur däde, bu gün gözüňe döneýin. Öňe myhmançylyga barjak boldum. Oňa söz beripdim-de, bolman galdy. Bähbit bolsun, soňra habarlaşarys. Bu tada bir sorag sorapdyrdy, geçen hepdede men ötüm jogap berdim ki, mujessemäň gapdalyny äkitjek demeklik, a, küle günäkärçilik. Mujesseme bejermekligiň o-da şol näme, zaman jahiliýetiň botuna meňzeş bir zat-da. Halap şerigat, halap şerigatyň ady gapdalyny äkit, o sen äkitjek demekligiň o dogry. Sen äkitjek demekligiň gürrüň, onda gapdalyny mujessemäň gapdalyny çekdirjek musulman dogan, bir ýalňyş musulman dogan, bu gaty ýalňyş. Muny beýtmeli däl. Bir musulman dogan sorag sorapdyr ki, azany wagty girmezden öňçe bir näçe öňçe çekipdir diýip. Azany kesmey öwrüläp çekmeli. Azany wagtdan öňçe çekilen bolsa hetmen öwrüläp çekmeli. Eger yz ýanyna wagt girmeken namaz okylan bolsa onda öwrüläp okymaly. Muňa gürrüň ýok. Täzede bir doganymyz sorag sorapdyr ki, zaman zaman internet o fezai mejazi hulasa dünýe bu bir otaga dönügli, on şu forum tebliğ etmeklik diýerde. Üç gün beýläk, 40 gün beýläk. Şeýle wajypmy diýýär. Awala bir şu meseläni bileýli, fezai mejazi üstünde soň fikriň dogrulanýar. Duýgyň dogrulanýar. Amal gelmesi kyn. Amal geljek bolsa näme etmeli? Fiziki oturyşmaly. Adam adam bejerýär, bilýäňmi? Adam adam bejerýär. Onsoň şu taýdan ýani çykmaklyk üç gün metjitde, 40 gün metjitde bu zatlaryň jaýyny hiç zat tutmaýar. Bir bolýar gadam, bir bolýar galam. Galamyň jaýyny gadam tutmaýar, gadamyň jaýyny galam tutmaýar. Her haýsynyň etýän işi bar, her haýsy jüdägäne bir täsiri bar. Bu bir gürrüň. Ikinjiden, bir zat biziň ýadymyzdan çykyp. Küle ýatdan çykarypdyr. O-da näme? Şu kafirlere biz tebliğ etmeli. O sen tebliğ etjek bolsaň, öňçe sen tebliğ etmeli, öwrenmeli-la. Sen öwrenmez ýerde näme tebliğ etjek? Şu günki gün Amanullah han eger jennete uýan bolsa, jähennemi ýamanlaýan bolsa, Allah Tagany gowy täryf etýän bolsa, Kurany odunlap aýtýan bolsa, şi internetiň üstüne degren aga, nagadyr ha men üçin odun döwdüm men ondan üçin. Nagadyr ha barahym odun süýräp goşdy barahym. Gijäň bir ortasynda aý palta bilen Odun döwdük bilýäňmi? Hemin toýa ele gelýän zat däl. Onsoň şu taýdan haýsy bir adam dini tebliğ etjek bolsa, öňçe tälim bolmaly. Tälim nirde bolýar? Bu taýda bolmaýar eken. Bu taýda hem fikri taýdan işläp bilýär. Onsoň şu taýdan biziň ýadymyzdan çykar. Ola öz hut sadygyndan çeýin, hetmin huruç gerek, çykmaklyk gerek, oturmaklyk gerek, turmaklyk gerek. Hawa, täsiri nukuş ber nukuş bar, we täsiri nufus ber nufus bar. Nukuş diýenler näme o ine? Täsiri nukuş. Şu nakş bar ki, kitabyň nakşlary. Täsir nukuş ber nufus. Şu kitap adama täsir goýýar. Muňa gürrüň ýok. Emma täsir nufus ber nufus bar. Adam adama täsir goýýar. Muň ýerini hiç zat tutmaýar. Kitabyň ýerini o tutmaýar, oň ýerini kitap tutmaýar. We asl sünnet näme? Asl sünnet sahabalaki sahaba bolup durlar, pygamber bilen oturyşyp durlar da şo bilen. Şu oturyşmaklyk, turmaklyk, Gowy adam bilen bolmaklyk, En-nasu ala, El-mer'u ala dini halili diýip Pygamber aleyhisselam. Adamzat öz dostunyň diýanatyna görä diýipdir. O senin dostuň oturyşypdyr suratynda diýanat öwretmek gerek musulman dogan. Ýazgylara baraýly. Salamat boluň. Bize doga ediň Allah istigamat bersin bize. Ha bolar inşallah. Musulman dogan men tagaza etdi. Başardygymdan Parsyň gapdan türkmençesini aýt diýýär-de. Men başardygyma görä şol. Pars diliniň gapdalyny türkmençe aýtýan. Yeki az azizan ma ince tagaza kerdi ki ma be zamane farsi حرف بزنیم ما عفو کنین شما دیگه مولانا نقشبندی دارین و مولانا شما دیگه خیرشاهی دارین مولانا فقهی دارین در عالم در زبان فارس شما دیگه علما زیاد دارین اونجا دیگه نیازی به امثال ما نیست Ertine maglumatyny sorapdyrlar. Elhamdülillah ol mende bu şey guşýaý döýdüň üstünden şu form guşile bilen iş aňsatlanyldy. Owal muhada ýazgyla ba, her mantaga, her ülkäň, her ýurduň öz bir şol wagtlary belli edilen kagyzla ba, Şems-i Mutahhar diýip şu Android guşy telefonlara da bir has bir düzgün bernamasy bar içinde. Hawa, şo bejerilen zat saňa öz şäheriňi şoň üstünden belli etýärsiň. Ýyla onka berseň sen dagyga we dagyga saňa azanyň zadyň wagtyny belli edip dur. Ertir namazda şo jüre da. O da şoňa hak etýär. Ha, bir ýerde tada sorapdyr ki biri gelip de ogluň şony goýup gitmekdik beýle şeýle. Bakın bir haram zatda ýani. Muňa hiç bir şek ýok. Zenanyň sende haky bar, ogluň şoň sende haky bar. Harjy borjuny gözlemäni Beýle şeýle çykyp gitmekde muň haramlygyna hiç bir şek ýok. Zulumdyr, zulum. Şo bir jemaat tebliga-da gitjek bolsa, hetmen dördäň harjyny tapmaly. Nirä gitjek bolsa harjyny tapmaly. Ýagny toly çykyp gitmeklik bi aslen dogry däl musulmanlyga. Hop. Bir täze musulmany aýal edip almaklykdan sorapdyrlar. Kelemi şahadat aýtýar diýýär. Emma doňuzyň etini iýýär diýýär. Şo hem doňuzyň etini iýip bir adam hem ben nädip ýatyp turjak gurban. Şu da bir soramaly sorag ahyr gurban. Hop. Hop. Gel oraya Büksan Pervan gelsin. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm Ahunjan. Ve aleyküm selam. Allah vat Xuda vat. Salamat ýokmy? Elhamdülillah Xuda şükür. Jaň tam. Jaň garawat. Ahunjan bir sorun mı? Hawa. Kän wagtyny aljak gel. Haýyş et. Sen näme obada ýa bir şäherde namaz joma namaz jomaň ýok öz alyňa. Ýani imam imam bolup bilmeýär. Ondan soň bir wahabi adam biljek bolsak nahili bilmez. Şu wagt mütäessefan şu Türkmen sährada e, Mufti Merdani e, sana da hemme kişi e, wahabi diýip her kime gürrüň etseň wahabi diýeli-de. Bir adam wahabini biljek bolsak nahili bilmeli, nahili Musulman doganymyzyň soragy şu ki, köp bize töhmet wahabiýet urýarlar. Mufti Merdani sahibe töhmeti wahabiýet urýarlar. Jamaat tebligy töhmeti wahabiýet urýarlar. Horasana, Belüçistana töhmeti wahabiýet urýarlar. Bu wahabiýiň hakyky wahabiýdigini däli näce bilmeli? Sorag şu. Ozam bir zatda ýene, awal şuny bilmeli-de, käsi pikir etýär, wahabiýet diýen zat ýokmyka diýýär-de. Biz çyndan wahabi diýen zat bar, teleke zat, merdut zat, ähli sünnet we jemaatdan da de, oňa hiç şek ýok. Ine kem o-de, ýa kime gerek bolsa, şu meň awalky ýazan kitabym. Şuň hem men Word-uny berip bilýän sogap üçin, hem PDF-ini berip bilýän sogap üçin. Şuň içinde men Hanefi mezhebiň düzgünini ýazdym. Etigadatda zatda. Haýsy bir adam şu mantygy Türkmensährada, şu topçulyň hakynda, çe mezhebe durmaklyk hakynda, çe jemaat tebligiň hakynda, çe ajiz zeýifiň hakynda, şuňa meňzeş meselelerde şenefi mezhebiň düzgüninden çyksaň, bil şo wehhabidir. Wehhabileri tanajak bolsaň, has-has alamatlary bar. Awwal başdan ýanyna barsaň tarawa sekiz rekat diýendir. Ine kem kitap. Sözde başlada Örjelliden ýazyldy. Örjelliden ýazyldy, gynansak-da şo kitapda Örjellide şonuň şägirtleriniň biri ýazypdyr. Şonda tarawa sekiz rekat okymaklyk sünnete mutabyk diýipdir. We men şahsam baryp gürrüňdeş boldum şolar bilen. Ýa-eý pylany, sen kim meger dört mezhep 20 rekat diýipdi, sen gelip dört rekat 28 rekat diýmän näme? Pes onda awwalky alamat Çyn wehhabileň tarawa sekiz rekat diýendirler. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de, dört mezhepde nauzbillah bir adam aýalyna. Bir guradan aýalyna üç talak diýsin, ýa jüdägene talak, talak, talak diýsin, dört mezhepde beraber Kuran, ahadys şu zenana küllen juda bolýar. Ol merahiller iki yzda bar, hal bolmaly oňsuna men sekiz-dokuz esse gürrüň berip ony açyklamajak bolýan. Gynansak-da şu türkmen il arasynda şolar eken şu tarawa sekiz rekat diýip diýende şuňa meňzeş şola millete üç talagy bir talak hesap edip şu bir mezhepden çykyp belki dört mezhepden çykyp millete zyna terk edip berler wehhabi diýen adamlar ikilenji gürrüň şo şonda bolýar. Üçünji gürrüňde ahadisi zeif bar. Senediýet taýdan zeif ahadisler bar. Bir göräýin ýeňsämi. Üstadymyz has bir delil bereýin. Nerede? Ahadisi zeif bar ummatdan içinde. O zaman Hawa, 25-nji sefesinde sen ýazyp goýupdyryn. Şo Wehhebi diýen adamlaň ahadisler eke senediýet taýdan zeif bolsa, olar näme etýärler? Küllen şony kabul etmeýärler. Fezail-i Amal, Fezail-i Sadakat, Fezail-le, Fezail hakynda, sogap hakynda ýazylan kitaplar bar. Şony şular kabul etmeýärler. Halyňky dört mezhep şol haýrul kurundan bäri ahadis-i zeifi merdut däl olar. Senededen zeif. Başga gene gadar şaraýytlar bilen gabyla kabul bir ugry bar. Üç däne şert bilen kabul edilýär. Şu ahadisler ummatda fezail-le kabul etýärler. Şu wehhabi diýip menden wehhabi diýene kim ol özlerine. Şu wehhabiler üçin kabul etmeýär. Ine eken Kitap Sireti Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mevlana Muhammed Aziz Kanefi rahmetullahi näme diýýär? Iza rawayna Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aýdypdyr. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh mezhep başlarynyň biri näme diýýär? Iza rawayna fil halal wal haram. Her wagt bir halal haramda rawaýat etsek teşeddedne. Onda senedini höwür gaýym tutýas, her bir hadys kabul etmeýäs. We iza rawayna fil fedail. Emma fazyletler hakynda, sogap, paranatlyk hakynda onda gürrüň etsek, onda tesähelne, biz ýeňil tutýas, kän gaty tutmaýas diýipdir. Olam şu Wahhabiler ki mantygy türkmen sährada bar, şolar şu meseläň hakynda, şu fezailiň hakynda ahadis zeýfi küllen kabul etýändirler. Dördünji alamaty näme? Dördünji alamaty iki hepbese Kuran hadys diýýärler. Kuran hadys, Kuran hadys. Ejma diýen nädirle? Gyýas diýen, gyýas diýen nädirle? Şoar berýärler Kuran hadys diýip, ýöne menä dogrusy şolaň parhyny başdaky bedata mubtala bolup duran doganlarymdan parhyny görmedim. Diňe bir Hudaýa sygynmalary bar. Şo tagamy meýit, şo zenanaň ýüzi örtügilsi, şo zenanaň bir erkek hejap bolmasyzlyk, şo suratdan jynaza okylýan dogalary, jynaza soň etýän dogalary, bilmeýän şoňa meňzeş zatlary her näme kebäri ähli bedgatyň arasynda bar, Olara ähli bidgat diýip, özleriniň şu ähli bidgatdan hiç parhy ýok edaba. Gözüm bilen nika gyýany gördüm. Gözüm bilen iki dyz oturyp, diwara ýapylaman kişi bolup, özlerine bir ýol tapypdyr. Onam aňyrda-da bir sili agyrrak gürrüňler bar ki, ony men bir elmiräk gürrüň bar, behse syfaty elahide te'wil bolmalymy ýa bolmaly dälmi üstüne te'wili syfaty ki banaber ähli sünnet banaber Çarçuw ählisine kabul edilýär. Bular şony kabul etmeýärler. Hoş şuňa meňzeş zatlar. Şular bilseň inşallah saňa kifaýat eder inşallah taala. Seň internetiň gowy däl ýöne. Meniň internetim gowy däl, hawa bolan ýerinde internet gowy bermeýär. Äwwelki soragyny hem eger wagtyň bolsa jogap ber birzahmet. Awal soragyň nämedi? Sen e, bir nädip obada ýa bir şäherde namaz jome imam bolup bilmeň, ima, öz mesjidiň ýok öz alyňa. Ha men edýän bu ýere. Düşün. Allah. Garagöz, men ýüküm göter. Düşündiň? Ha, men ýükümi soraşyň sen he? Kim men näme diýip bir ýerde imam bolup bilmeýän. Ne men hüjrem ýok, ne ýene bir zadym ýok. Garagöz, men dogrusy bir ýagşy niýet adamdym. Indi ýagşy niýet ki, ýagşy niýet bolup men şu el-aşakda zähmet çekesim geldi. Onuň munuň hüjresinde bir zadynda. Olam gynansak-da, hulasa saklap başaranaklar. Owala şol kötükdedik, kötükde hulasa şu bedgat sünnetiň gürrüňi geldi. Oňam biz-de ortak girdik, kömekleşdik. Biz-de o wagt okyp, aňyrda okyp ýatdyk, soňam ýük agyrlandy. Ýerden-ýerden bular bar ahym gysmana durdular, gürrüň tapdylar. Oňam bular soňram bar ahym biraz torbany gowşatdylar. Biz-de ortada sommalyk galdyk dogrusy gynansakda. Ondan bärik geldik bu Kümüşdepä. Kümüşdepede ders ber diýip getirdiler. Kümüşdepe ders berme bolanda men söz aldym, falany arkamda dursaň geljek-ha diýdim. Onda men dun diýdi. Ana hoş ahlakdylar, hoşberhortdylar, beter kän muhabbet etdiler. Emma gynansak-da mezhebe durmadylar. Hulasa zenanaň ýüzüni örtmedir, öýde eksiz goýmadyr. Ýaş heleýe salam bermedir. Bilmeýän haja gitmeklikde bar hem mährem namährem mährem bolsa gitmedir. O şoňa meňzeş bar. Şu ýagdaýda arkam boşatdy. Onuň bu taýda şu suratynda gynansak-da bar hem mezhebe durmadylar, men istifa berip çykyp gaýtdym. Soňam ýene bir çagyrdylar. O taýda hem nirä baryp ösüp ugrady. O taýda soňam bar bir gürrüň tapdylar. O taýda saklap başarmadylar. Indi şondan bärde-de şu wagta çenli näçe gezek çagyrdylar. Hüjre çagyrdylar, hüjrä gel, hüjrä gel. Men de diýdim, bir şert bilen geljek diýdim. Hüjrä meň adym ediň diýdim, men gelýän diýdim. Ýogsa men gelmeýän. Ýadadym dogrusy, ýüküm göterip bilen akla. Muşkul şoň üstüne. Mufti Merdani-de şu wagt bana hem hüjresiz gelip ýa, aga ol hüjre ders berýärdi. Bedwa sünneti aýtmana durdy. Om agram düşýär-de, agram düşende oňa aýtdyrjak ýa bolýarlar. O-da istefa berhan çykyp gaýtdy. Biziň günümiz şu bolagly. Ýöne elhamdülillah wel minne millet bilýändir. Niräk barsak Kuranyň bereketinden roşd beter gawy, şüküfaýy beter gawy, jezb beter gawdy. Emma gynansak-da soňram hulasa şuňa meňzeş zatlar piş gelip, hulasa biz gawlyk bilen maha çykyp gaýtmaly bolduk dogrusy. Indi-de adam üstüne barjak ýer. Metjit bir hüjre bize saldyrmaýarlar dogrusy. Hulasa hökümetiň düzgüninde hulasa birsi çarçup çarbentleri bar. On bize dogrusy ony salyp-da başarjak ýa dogrusy. Şo suratynda bak goýmaýarlar. Aslynda beruşlar-da goýanaklar. Bir has bir şeraýyt goýupdyrlar dogrusy. Oň şonuň öýüm da näme? Elimden gelýäni ederin ha. Bileýmä daranak bolýar. Giňräk inşallah öý saljak ýene inşallah taala. Metjit de saljak bolup ýören ýerler bar ki. Ol şo köne metjit bir zat. Şoňa meňzeş bir ýagdaýlar bar inşallah. Sen taryma jogabyň boldy da, sen bolar edaý, hoşlaşaý, näce masala? Ýaşyň uzak bolsun. Başla ony, bi ehtirami bolma bolsun saňa. Hop. Bir göreýin. Giresi bir forma gaýtam bu jagallaýymyz elden gidämi musulman doganlar? Kän gowy bäsler boldy. Başga musulman doganlar gözläp. Talyban 2 sagatda bolup bardy diýen. Bolar näce inşallah. Elhamdülillah aýryşdy. 2 sagatda bolup bardy. Raufjan göňe göresi gelýär. Görýär Raufjan şeýle. Bir zat ýazypdyrlar. Düşünmedim dogrusy. Tarawan sorapdyrlar. Tarawan sorapdyrlar, zenanady, erkekle bir metjitde elbetde juda okymaklyk dogrumy ýa dogry dälmi? Owala asyl zenanalar Şu biz metjide barsak 25 27 derece togap bar diýýäs-de. Asyl zenanaly öýde okysa 25 27 derece togap bar. Metjide baran bilen oň togaby kän elmeýär. Metjide barsa onuň togaby azalýar. Otam şu taýdan öýde okymaly zenanlara. Mezhepde asyl mezhep şu. Bärde şu wagt jedid bäzi ulamalar bir fetwa beripdirler, üç şert bilen zenana jymga barjak bolsa, Tarawada soraň nesihat berilýär, gürrüň berilýär, şony bahanalap barjak bolsa, üç şert goýupdyrlar. Owala ýoly aýra bolsun. Küllen heleýli erkegi görmesin, ha, ýol juda bolsun. Ikilenjeni hijaby islamy ýüzi-gözi örtügli çadyr, şular bilen gaýtsyn. Atyr zat özüne çalmasyn. Üçlenjende mährem bilen gaýtsyn, çünki gije-de hem üçin şyk gaýtmasyn. Bu bir dördünji gün hem kelläme gelýän gürrüň. Indi her wagt getirmeli bolsa şu ara galyň perde bolmak sesler zatda näme? Bir-birini musulman doganym eşidilmesin diýýär. Gawus şol zenany öýde okaýsyn. 27 ýyl sogabyndan galmasyn. Jazakumullah. Bir sorag sorapdyrlar ki, deşigiň içinde, hammamyň içinde onda Allah Tagany tutmaly däl, hawa. Bu taýda dogry däl. Bir wagtda deşik Man hammamda dähek kyljak bolsaň, Bismillahirrahmanirrahim bärden girip aýt. Ol aradaky dogasyny olary aýtmaly däl ýaly. Hopda. Ony inşallah tagsyryň özünden sorarsyň. Tagsyr şo wahhabiyetde maşyn satyn görmeleri hakynda. Musulman doganymyzyň, aýal doganymyz bir zat sorapdyr ki, erkek bilen zenanaň namazynyň parhy nirde? 25 ile 26 murtda meň ýadymda bar. Ki parh bar. Elbetde bu taýdan aýtmadan beter kän. Inşallah soram direktden, telegramdan gelseňiz inşallah ýazgylja fetwasy bar inşallah ony ibererin inşallah. Wade berip wadede durmasyzlyk. Pygamberimiz her jumgada ýa iki jumgada syrahatan aýdarmyşdyk. La imana limen la ahde leh. Sözi bolmadyň imany bolmaz diýipdir. Sözi bolmadyň imany bolmaz diýipdir. Onuň üçin taýdan sözde durmaýan adam şu forum namartçylyk edip gezse, ol adamda imanly gitmärler. Ýa eýýühellezine amanu, eý iman getiren adamlar diýýär Hudaý Taala, awfu bil uqud diýýär. Wädäňizde duruň diýipdir. Haýsy bir ähdi etýärsiň, peýman etýärsiň, sen adyň musulman bolup sözünde durmasaň, sen musulmançylygyň abraýyny adam-da. Sen adam at söz berip sözünde durmaýan musulman, başdaky adamlary musulmançylykdan gaçyrýan adam sen. Başdaky adamlary dinden gaçyrýan adam sen. Hasa sakgal goýasaňam boldy otam. Sakgal goýup milleti aldasaň boldy otam. Wela tettehizu eýmanakum dehalen beýnekum diýýär Hudaý Taala. Öz antyňyzy walla billa Hudaý falan. Muny ara ýalan aldamak üçin salmaň diýýär. Ve la tettehizu eýmanakum dehalan beýnekum fetezille kadam ba'd subut diýýär. Ol iki musulmançylyk etjek bolupdy. Sen şu bet musulmanyňdan adam musulmançylyk edip sözünde durmaýaň, wädäňde durmaýaň, şerigata görä ýaşamaýaň. O musulmançylyk etjek bolan adam näme eder diýýär. Aýagy taýar, ýok bolsun aýt. Bunuň özi bolup berşi dogry däl diýip diýýär, el çeker dinden. We tezukus su'a bima sadattum an sebilillah, betgowly edip, bet emeli edip, başdaky musulmanlyk ýa kafir musulman boljak adamlary, ýa dini iman zeýif adamlary, imana geljek oturan adamlar seň bet emeliňden olar dinden çekilse diýýär, Allah tarap başyňa diýýär, azap berer diýip. We lekum azabun azim. Ulakan azap bar. Hudaý taala bir zat ulakan diýip, näme ulakan? Sen her adam musulmançylykda milleti alap ýa, sadece onuň. Bet ehdi diýerler şi. Bir oturyp söz berýäň, durubilmeýäň, asly palanjan şeýle şeýle, şeýleräk boldy, bir aý wagt ber falan bilýäň. Söz berip sözünde durmadyk adam, ol adam musulman dogry, iman dogry. Bu ýaňky aýdanym bolýar, bir betdiýary bar. Bir ýagdaý awadan bolmaýar, sözünde durulmaýarsyň. Ha, bular aýtýanyň bolmaýar, etýän mamlaň bolmaýar. Onda sen wagt alarsyň, da edersiň. Wagt alaňda da, ýa, eger bergiň bolsa, Şu kadar teberrum bolan bolsa, hetmin tarapy razy etmeli bolar. Ýogsam, muny bir gaty günäkärçilik bolar, musulmançylygy aýak astyna saldygymyz bolar. Üç nefer guraýyn. Haýsy bir gelip bilýär. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ýagşymy saglyk? Alhamdulillah. Jaň arap. Allah'a şükür. Jaň sagmy? Ahunada Hadi ýeke. Hafız Ha sen aýda, aýdyber. Bir soragym bardy. Aýdybereýin men. Aýdyber. Aýdybereýin men. Şe bir soragym bar, şe Bamir barada bilýäňmi? Hawa. Barýan. Şe Bamir barada şo bilýäňiz bile şumat heý bir bahaçylyk zatda hemme zat rowaç da bilýäňmi? Bir bir makully da bir gözüňe döneýle zekat hak bolsa birmeler gabz edip otyrlar. On beýlendiki başla Huderzaýyň günäsini aýtýarlar. Hop eger şu zekat zady gabz etmeseler hiç bir Mujarrad oglan galmaly da bilýäňmi? Oň şu barada meselem Mowlud Gani bar, aýy bar, ýüzi bar, asla işim ýok, ýyly bar, şu zatmy arz etdirýärler. Ne meselem wezýet şu dogry dälmi? Oň şu gürrüň arasynda biz ştada döwletden zam alsak näme form görýäň şuny? Muň hakynda ýaňy şu postdan öňçe posta goýaryn, ýaňy bir post goýdum bilýäňmi? Tagam meýitleriniň hakynda. E, şu akly-da ters, dine dursun. Şoň ýaly haçlar zatlary dogry ýola edilsedi, gynansak-da edilmeýär. Biziň aramyzda garyp galmaly. Soragyň ýene kem men owadan düşünmedim. Mama Zywajygy arada bar hop ola gynansakda biziň mezhebimize görä de. Ýöne gynansakda şu wagt biziň nagadyr hüjrelerimiz bar. Şu milletiň zekaty zady bar-da, şu millet asyl zekat garyplaňky. Hüjre zady asyl baýda zatly öz zekatyndan aýra bir mal bilen edara etmeli. Dur ýörimän duran bolsa onda gürrüň aýra biziň mantagamyzda nagadyr ha baýla bar. Şe zekatyndan bar hem aşa kömek edip bilýär. Gynansak-da şu zekatlar-da bar hem şu suratyny diňe hüjrä sarf etmeklik bu-da bir gelşikli däl. Asyl şu baýlary teşwik etmeli, tergip etmeli. Çaga siz zekadyňyzy öz garyplaryňyza, öz jawanlaryňyza, öz daş-töweregiňizdäki oňman ýerlere ber. Hüjrä öz artykmaç malyňdan ber diýmeli. Şol baýlaň boýnuna farz şo. Indi zekat farz bolşy ýalak, üşür farz bolşy ýalak, baýlaň boýnuna üşür zekatdan başga-da nagadyr elinden gelýän bolsa daş-töweregindäki kemçiliklere şo maly Hudaý Tagala beripdir amanat, berse-de bar köpeltjek diýip wada beripdir, şolara bermeklik şolara farz ýaly. Gynansak-da bu zatlar aýdylmaýar, diýilmeýär. O şeýle bir ýagdaýa biz geldik. Garagum siz Hafız indi şu Böyle şu şu şaraýatda bilýän, şu wagt bahatçylyk bar, zat bar, ýaňky aýdanym şu gürrüňler de bar da bilýän. Biz şu şaraýatda dursak şu wamezdiwaç almak bize dogrumy, dogry dälmi? Wamezdiwaja şu wagta çenli mezhep boýunça fetwa berlenok. Etmeli iş näme? Göde Mustafa jan, etmeli iş şi. Allah Teala Kuranda wade beripdir öz. Ve men yettekillah. Her kim Allahdan gorksa, haramdan, haram meňzeşden gaçsa, näme etjek ýa Allah? Meň sözüm däl. Ýa pygamberiň sözi. Yec'al lehu mahraja. Allah şoňa men ýol açjak diýipdir. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Güman etmeýän ýerine ýetirjek diýipdir. Haýsy bir musulman şuňa meňzeş şerigat boýunça dogry däl diýip duran zady terk edipdi. Ýa Rabbi Alla diýip, bäş wagt namazyna, jamatyna gaýym bolupda, Ýa Alla sen şeý diýipdirsiň, özüň ýol açjak diýipdirsiň ýa Alla diýip, özüne ýalbarsaň, hemme ýürekler Alla Tagalaň elindedir, Alladan başga dileme, özi dogrular. Özi dogrular. Ýok. Bu zatda daraň diýlen diýip, daraň diýlen diýip, ýene gaty alsaň musulman dogan. Alan oglanlar şo görýärse. Ak gün gören akly ýöne, gynan sakla. Bula gaýtam çemçe bilen ýygnanyňy çanak bilen döker. Almaýyn muny şu wagt. Bolýar. Gözüňe ha, bolýar. Tagwa ygtyýar et. Allah Tagwa ygtyýar et. Allah sen medet et. Ahunada soragym bar, şuny jogap berip bilsem. Jan bilsem aýdaýyn, aýda. Jogap berseň habar. Aýda. Şu doga etseň, näzire doga etseň, basym kabul bolýar. Näme etmeli? Ýa-da nirede doga etseň gawy bir entek doga etýäňde, mesal doga etýän, doga etýän kän kabul bolmaýar diýýär bir entegi. Şo näzire bolýar? Musulman dogan sorag elbetde awwal bir geçen sorag. Ki dogany nä form etmek ki kabul bolsun. Awwala dogan kabul boljak bolsa halal iýmeli. Halal iýjek de bolsaň Mawludhanyňkydan iýme. Aý, kyrky, ýüzi ýyldan iýme. Agaçdan iýme. Ýene bir zatdan iýme. Haram diýdigim däl, ýöne Hudaýtagalaň aýtýany däl. Şulardan iýme. Dogry şeriata mutabyk iý. Ikilenjende dogaň kabul bolýanyň, doga edende kabul bolýar diýip üç däne manasy bar. Ýa şu aýdanyň berilýär, ýa aýdanyň seň salahyňa däl, oň ýerine başga bir zat berilýär. Ýa bir belany senden aýyrýarlar. Ýa şuny saňa bermeklik bilkul haýyr däl. Kyýamata goýýarlar diýýär. Oň ertir kyýamat gün Rabbym Allah tebarek taala ol bendeler ki imansyz açypdyrlar şoňa. Doga edipdir, kabul bolmapdyr. Allah taala şol dogasyny ýene sogabyny kökejek diýýär şo bende. Şonda şo bende arzuw etjek diýýär, eý kaşki bir dogamda kabul bolmany, şuň hemmesini bu dünýä goýlan bolsa-da diýjek diýýär. Onuň şo taýda inşallah halal horoz bolsak, doga edip-de udu'ullaha entum muqinun bil ijabe diýip Pygamber aleyhissalam. Ýani doga ediň, şeýle bir doga ediň ki men dogam kabul bolar diýip diýýär. Oýny pygamber aýdypdyr, doga kabul bolýar diýip tamadam eke, aý meňä dogam da kabul bolanak diýýänçä diýipdir. Şu zadyň inşallah raýat etsek, inşallah dogalarymyz kabul bolar. Eliňe agyrmasyn sag bol. Hop Usman doganlam. Men de talybyny ýadap bardym. Ýagny seferden geldim dämi? Hawa. Galan zatlar inşallah taala indiki jelsa goýaýyn. Bolýar. Rawşan sen de bagyşla. Bu gezek bolman galdy. Maaf edeweriň, nagadatdan başga nowada, nagadat ýazgyly galypdyr. Inşallah Allah taala nesip etse, galyben ertir şol Mufti Abdylla Merdany saýyp size ýene sorag jogap goýar. Peýdalanyň inşallah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi.